Assalamu alaykum hormatly izleyiciler. Hoş geldiniz Demokratik Opposition platformasının kanalına. Hormatly izleyiciler, şunkü men gepleşimde Demokratik Uyuşturun Konstitusiyon Sanatının yol boşluğu Muhammed Böcaat Taşyan Muhammed Assalamu alaykum. Hoş geldiniz. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Salam Radağa. Hoş gördük. Sağ olun. Muhammed Ağa Suriyali yola da vaqt tapıp bizim bilen goşuşup efir geçýäňize köp taňa ýakadyn. Yine şunkü bizim temamız hormatly izleyiciler Vefa Hajiýewiň bütün dünya ertekleri. Vefa Hajiýew kim? Vefa Hajiýew Türkmenistanyň uğunna, yani adam haklaryny gorayan bölümine uğunna Türkmenistanyň vekili. Ne şu hakda biz gurulmalar, şunu biz başlamaka, men bir videoňy okujak bolýan, hormatly izleyiciler. Ne şu videoňy köplerdim. Akbeta para şu videoda çıksa diye umuyorum. beyanatı. Abdullah Oruzov ve Alişir Şehedov Türkmenistan'a deport edilmeli değerlerler. Türkmenistan'ın garaşsız jurnalistleri, erkin yazıcı şahirleri, hem de demokratik protest hareketi Türkmen blogerleri Abdullah Oruzov bilen Alişir Şehedov'un 2025 yılın 28 Aprel'inde Türk sivil polis tarafından saklanmanı oylanışıklı edilen iş deyip pataplayar. Yine hormatly vatandaşlar, ünsürtlerdim. Muhammed Ağa, men sizin sesinizi kä wagt ýapýan, ses gelýär sizin nemäňizden, ýa-ni ýoluňuzdan. Efire gat ses gelýär. Ine derdim, hormatly vatandaşlar, şul Akbet Aparagyň täze kanaly, şuňa Erkin Türkmenistan Radio TV diýilýär, ünsürüm. Öňkü kanalyny şuň ýapdylar. Häzir täze kanal 55 abone. Kin görmän şuňa ýazylyň Erkin Türkmenistan Radio TV. Şuraya yazılıp, yine men yazılıp oturayım. Ve şu kanal gollaň sebebi Akbet Aparaga Demokratik Opposition o vekili ve şu ýerde jurnalistika ve edebi gepleşikleri geçirýär. Jurnalistika diye kä wagt ýa-ni gözlük işlerine diye Akbet Aparagyň opozisiýa goşandy gatyly. Şoň üçin gollaň abone bolan kanalyna ve kanalyny östürel sebebi men ýalňyşmasam şunu yani Geldi Karizov, Geldi GGG diyen adam arda verip yaptırdı. Şu kanalı nimedeliğin sebebi gollalın, Akbet Aparagyň gollalın. Kyn görmän. Muhammed Ağa, indi biz öýe temamyza geçeli, ruhsat berseňiz. Häzir men bir kiçik video görkedeýin, ýani Türkiýede sizin bilişiňiz ýaly, Alişer Sahatov ve Abdullah Oruzov diyen građan aktivistler tutuldy. Şolar bir kanun ýagdaýda tutup, ýani Türkiýe hökümeti deportasyon lageri goýup, şo ýerde Türkmenistana deport etjek bolýar. Sizin bilişiňiz ýaly, Muhammed Ağa da menem köp çykyş edip biz golladyk. Biz hatda ýani kim şo kömek etjek bolsa, şu građan aktivistlaryna kömek etjek bolsa, maddi kömek, gollaw kömek, tapagy ýok kömek etjek bolsa, biziň bilen habarlaşyp biler. Ýa-da biz şol videoň aşagyna şol Alişer Sahatyň aýalynyň ibanlaryny goýarys. Siz şu ýere gün geçip bilersiňiz ve şol Alişer Sahatyň aýaly iki adwokata da töläp şol işe näme alyp barýar. Biz DWT halk gerekdi ýa Muhammed Ağa biz goşulamdyk, ýöne biz dolu gollaw berýär. Näme kömek bolsa elimizden geleni eder, dakansa durur, gurun yok. Biz građan aktivistlerimizi goramaly. Biz aktivistlerimizi goramaly, ol hakyky gahrman. Muhammed Ağa, videoň terip bolsa komentary edäliň, ruhsat berseňiz. Bir munşa Akbet Apara hakynda bir zat aýtjakdym. Şunu aýdym. Şunu men eşitdim, ýaman gowy çykyş etdi. Bütün jurnalistler adından, azat yazıcılar adından aktivistler gollap, berekeller, beter gowy menem hemme vatandaşlarymyza aýtjak bolýar. Şun ýanak adamlary, şun ýanak yazıcylary, şun ýanak jurnalistleri hökmen gollamaly. Şun ýanak adamlar ýaman az bizde. Bizde bir tofar adamlar öz ilmini, bilmini, hunerini berdi Muhammed'in hyzmatyna, şondan bir çörek ýejek bolup şon hyzmatyna geçýärler. Ýöne şun ýanak adamlar bütün ömür közendiler. Ýöne öz ilmini, hyzmatyny
bilimini, hünerini öz halk üçün sarf etdiler. Biz haçanam şuları qollap bilsek, şulan ýerinde dursak, şulara hatta şulan eserlerini satın alıp, şola beyleki halkın karşısına gitken adamlara hizmet eder yana geçecek bolsak, biz şulan ýerinde durmaly, şular material taýdanam gollamaly, yazan zatlarynam ýaýratmaly. Şol üçin şu uly wazyp zatlaryň biri haçanam bizim inteligensiýalarymyz, bizim ýazgylarymyz, bizim tunuk işgärlerimiz, aydımçılar halk tarafında durur yani. Kim halk tarafında dursa, şonu hemme kişiden beter dilaýlyň, gollaýlyň eserlerini ýaýradaýlyň. Gattoru belläkeşdiň Muhammed ağa menem goşsakladyma Akbet Aparaga inteligensiýanyň Türkmenistanyň medeniýet inteligensiýanyň wekilleriniň biri. Şunku günne daşarutda iň ýokary wekili. Men ýalňyş manymaýdyp bilen Türkmenistanyň içi daşynda iň ýokary wekili. Biz Akbet Aparaga ýaly adamlar gollaman soň şu güne geldik, ýadymyzdan çykarmaň. Öz inteligensiýamyzda ýa-ni adalatly, hakykaty beýan edýän bir fundamenti var, yallak däl, rejimi öwüp durýan näl, halk bilen ýaşap, halkyň derdini beýan edýän adamlar gollamasak, biz şunku güne gelir dururuz. Ýadymyzdan çykarmaň. Gollalyň. Kim häzir terdiň? Türkmenistanda kim aldy? Yallaklar öňe çykyp, yallaklap, ine şul diktatory yalap, öňüni ýygyny yalap, ine şu güne şolar getirdi. Bizim halkymyzy, bizim günümüzi şu güne getiren şolar. Şoň üçin şuraya yallaklar adalar ýaly. Yallaklary ýaňky edip, akış yallaklary pul berip öýüňize getirip, yallaklary finansiýer edip, investisiýa edip ýörmäň o. Ine Akbet Aparaga ýaly, ýa-da men öňkü saparga gözüm halk bagşyty. Aparatura adam ýok, halkyň içinden çykan adamy ine şolar gollan. Halk bolup halky gollan. Halk bolup yallaklary gollamaň, halk bolup diktator gollamaň, günüňiz gowy bolmaz. Halk bolup ýa-ni şol ýaly öz içimizden çykana gowşokram bolsa maý berip östürip biz gollamaly. Şol ýaly Akbet Apar ýaly öňüden şahyr, öňüden ýazgylarymyzy biz hökman gollamaly. Şol adam daş tögürüne ýazgylar döredikdi otyr we şol ýaly ýazgylar emeli gelýär, hakykatçy, dogruçul. Bize gerek bizim cemiyetimizi üstürmek için, Türkmenistan döwlet bolmak için, Türkmen halky emele gelmek için bize gerek. Häzir telewizor açsaň utanýan, dinläýän gelenek bunuň aýdýan zatlaryna, bunuň ýa-ni wagt edýän zatlaryny dinleýän agladyň gelýär. Şu ýaly idiotlar bilen ýaşap ýörnip agladyň gelýär. Şoň üçin Gaýra kanalyna ýazylyň, kömek edin, podдержка berin, ýa-ni şu ýaly bizim ýazgylarymyzy inteligensiýamyzy gollamaly. Teknik inteligensiýa, medeniýet inteligensiýa, hünerment inteligensiýa tapawut ýok gollan. Halkdan çykan zady gollan, halk öser. Diktatordan çykan zady, diktator we ýallaklar bolsaňyz, diktatura we ýallaklar öser. Günüňiz başga bolar. Ine şu ýaly maslahat. Gelin indi Muhammed ağa ýa-ni Alişeriň aýalynyň interwýusyny dinläniň, oňa kommentary berersiň. Selamünaleyküm. Ben Hasan ve Gülala, Sahat Alişer'in eşiyim. Düğün sabah 7'de eşimi sivil polis geldi götürdü. Ankara'ya geri gönderme merkezine gönderdiler. Ben Türk Cumhurbaşkanı'na yüzlenmek istiyorum. Eşimi Türkmenistan'a göndermeyin. Oraya giderse eşimi işkence ederler, öldürürler, ölüsünü bile vermezler, göstermezler. 4 çocuğum var benim. O giderse ben ne yapacağım? Beni de oraya götürseler eşim gibi işkence ederler, çocuklarıma bile. Selamünaleyküm. Ben Ayşe Savat'ın oğlu Han Savatov. Dün sabah 7 civarında babamı sivil polisler evden aldı götürdü. Ankara'ya geri gönderme merkezine sevk ettiler. Türkiye Cumhurbaşkanı'na yüzlenmek istiyorum. Babam memlekete giderse babamı öldürürler, yaşatmazlar. Lütfen eşime acımıyorsanız çocuklarıma acıyın. Yapmayın, göndermeyin. Merhaba, ben Alen Sahatova. 14 yaşındayım. Babam Ayşe Sahatov Türkmenistan'a gönderilecek ve orada öldürülecek. Lütfen serbest bırakın. Merhaba, ben Meral Sahatova. Ateşli
Sahatoğlu'nun kızıyım. 10 yaşındayım. Benim dün babamı dün sabah alıp gittiler ve öldürebilirler. Lütfen serbest bırakın. Lütfen rica ediyoruz. Si tu es à l'aise à l'oral, alors... Laisse-moi te montrer comment transformer tes mots grâce à ton téléphone portable, sans forcément avoir à faire de dents. Yine hormatly vatandaşlar, ýalňa gördüňiz. Muhammed Ağa, Alişer Sahatoň Değişine kadar Değişmedi, evet. bundan çok kısa süre öncesine kadar biz diyorduk ki ya başlan. Alişer Sahatoň maşgalaty çykyş etdi, ýa-ni çağlary, maşgalaty. Yine şol gulala ayal maşgalan ibany, ýa-ni dolar ibany we tele ibany men şol wideň aşagyna goýuyorum. Intek pul ýygnanmady $5.000. 1.000-den ýaň geçdi, ýa-ni ýygnanan pullar. Kyn görmän biz 100%-nyň 20%-nyny ýygnadyk. Häzir bize maddi kömek gerek, şol aktivistlara kömek gerek, grajan aktivistlara kömek gerek. Ine kyn görmän şol ýalarda investisiýa edin. Şol ýalarda investisiýa etseňiz, geljeňiz gowwart ýa şol ýaly adamlar haklaryny gorar durur. Size bir zat bolsa böküp çykyp, ýa-ni hökümet bir kanunçylyk edýän hökümede topularlarda haklaryny gorarlar. Siz bolsa egerde ýallaklary, diktatorlary golýan bolsaňyz, öýüňize investisiýa edip jaýlar gurýan bolsaňyz, o jaýlary ýene-de ýa-ni guruluş materiallar alynýa, bir topar pul ondan zat kırarynýa, ýa-ni polis emhemet çözdüp olara ýa-ni guruluş materialy satýan adamlar çözdüp, firmalar çözdüp o ýerden pul alyp ýyp ýa-ni rejim golýan bolsalar, onu bir investisiýamyzy tersin etdiňiz bolýar. Şoň üçin unutmaň, grajan aktivistlerine kömek etmäni, siýasatçylara kömek etmäni, şu ýaly öňe çykan adam hakykaty, ýa-ni adalatlygy wasp edýän we şonu gorýan adamlary gollamany unutma. Şol bir zat, şoň bir zat diýse böküp baryň, näme edýän? Näçe sen näme edýän? Hakyň ýok diýip arkasyny çalyň. Ol yallaklar Habib diýdi, akyş ýaly adamlar çağırıp, olar bilen tanış edip, zat edip, siz yallaklygy, siz diktatorlygy gösterýän. Toýum etmeli. Olar da çağırdan aýtmaly, sen meni toýuma gelýän, prezidentiň adyny tutmaly, sen meni toýuma gelýän. Halkyň adyny tut, biziň adymyzy tut, maşgalan adyny tut, olary briefing etmeli. Ine şu ýaly sizden haýyş, siz çözýäňiz, diktator hiç zat çözemez. Siz nira investisiýa etseňiz, şoýul ösýär, intelligensiýany gollasaňyz, grajan aktivistler gollasaňyz, haklaryňyz gorunýar. Egerde para berip, korrupsiýa para berip nimetseňiz, diktator ösýär, korrupsiýa ösýär. Şoň üçin siz pul berýäňiz, oňa Gurban Berdimuhammedow ölmedi ýaly bir kiçik aýlyk berýär, galan sizden çöplemeli. Şoň üçin halk hemme zat çözýär. Şoň diktatory aýyrmalymy? Korrupsiýany ýatyrýar, bir aýlap hiç kim pul bermeýär, özi ýok bolup gidýär. Ine şoň üçin hemme zat biziň elimizde, Gurbanyň eline hiç zat ýok. O diňe abarony geçipdir. Gyýyny getirip, oğlu getirdi, abarony saklap bilmedi. Gyýyny getirýär, häzir abarony saklap bilenok. Şoň üçin bize bagly, size bagly. Muhammed Ağa, sizden bir goşak dadyňyz bolsa aýdaýyn, kyn görmän. Şu birinciden şu kömek meselesinde vatandaşlar şu ören vacip zatlan biri. Şunu hem sadaka diýsen bolýar, hem üşürdikatyňyz şol, hem öz çağaňyzyň, öz geljegiňiziň üpçün etdiňiz. Yani şu adamlar näçe golla bilsek, näçe şu Berdimuhammediň erbet niýetleriniň öňüne geçip bilsek, şonça ýurduň içinde kanunçylyk berker. Şonça Berdimuhammed halkdan gorkar. Şonça halkdan çekiner. Şonça halkyň öňüne geçip bilmer. Halkyň garşysyna gidip bilmer. Yani biz bir eden işimiz bilen köp zady, köp belalyň öňüne alýar. Şol üçin eger şuň kun Berdimuhammedle giýjegini ýatyp bilen, şu bütün aktivistleri şola vurup yatırmasalar, şolan sesini kesmeseler, şoları getirip beýlekileň öňüne vurup ýenjip, beýlekile kıymlap biler ýanak etmeseler, şola biňji almaýar. Yani şu aktivistler şeýle bir güýçli, bir tane milyarder adam, ýurdun prezidenti diýip oturan adam, bütün Türkmenistanyň eýeti diýip oturan adam, şeýle bir şolardan gorkýa,
ejesini satıp şolary getirmäge razy. Ejesini hemme wadi bermäne razy. Erdoğan'a, Türklere, näme aktivistler Türkmenistan'a getirdi. Şolar vurup, yenjip, horlap, beýleki adamlar korkulmaga möhtaç şol. Şol üçin hemme wadi etýär. Hemme namusyny göjdanynda satýar. Bütün dünýä kanunlaryny bozýar. Şuňa aktivistleri Türkmenistan'a alyp gitjek bolýar. Eger biz şoň öwüne geçip bilsek, ýani onu küçeltdiğimiz manası näme? Sen her bir grajdany äsgermelirsiňiz diýdiňiz. Her bir Türkmenistanly sana esasy howp ýöretip bilýändir diýip şoňa eýen mesaj berdiňiz. Şol üçin biz ady diňe Sahatowy ýa-ýene bir aktivisti golladyňmyzda, oňa pul berdiňmizde biz Türkmenistanyň kanunçylygy dikeltdiňiz. Halkın karşısına cinayet etyen adamlara stop diýdiňiz. Siz halkı korkutup taklap bilmersiniz diýdiňiz. Türmedäki bir kanun ýatyrarlary çıkarmaga şert töretjek. Kanunçylyga eger şular boyun edibilsek Türkmenistanyň türmelerine hiç bir adam yatmaly şu. Ya şu taýda kösenmeli, ya adalatsız suutla bolmaly. Ya polisiýalar sizi köseyip eliňizden puluňyzy almaly. Ya polisiýalar aýlyksız kösenip öz wejdannyň namusynyň hemme garnaşlarynyň garşyna gidip öz deňdüşläriniň agzyndan çörekleriniň çağalaryny berjek pullar çöreklerini olan agzyndan almaly. Şu zatlaryň hemmesiniň belasy şu karamdada olam ýurda nätir taklap oty halky korkutup. Indi biziň aktivistlerimiz öňe çykdylar. Nämäni görkezmek? Korkmaň, adamlar şundan korkma, ýurt biziňki diýdiler. Şolaňam çagasy bar. Şolaňam maşgalasy bar. Ýöne şola da özlerini günni görjek bolup Türkiýe çykan çagalarynam getiren. Şol onna da ýurdumy düzeldeýin. Geljekde çagalamyň ykbalyny çözeýin diýip giýje çykyş eden adamlar. Şolaň hiç gaýsy pul alyp işlerini akla. Şolaň hiç gaýsy minister, prezident boljak diýen akla. Şolaň hiç gaýsy mülke, biznes etjek bolup şol ýurdu nimeden akla. Diňe ýurdum düzeldeýin. Arkaýyn ýurduma gidip geleýin. Ýurdumda kanunçylygy dikeldeýin. Ýurdumyň içinde hiç kim horlanmasyn. Ýurdumy talamasynlar diýip öňe çykdylar. Şol üçin men şu Sahatowyň çağalaryna aýtjak bolýar. Sizin kakaňyz kahraman. Sizin kakaňyz iýmindi siz üçin. Iýmindi sizin üçin. Şert töretmek üçin zatlar etdi. Ol hakyky kaka, hakyky erkek adam. Şol üçin aýalan bilsin, ol ýekedäligini bilsin. Bir ýurdun kahramanlary şuňa adamlardyr. Şol üçin 21-nji asyryň kahramanlary şuňa bolýar. Eline ýara galmak gerekkä çykyp hak sözi aýtmany, halkyň tarapynda durmany, biýdüzünçiligi beýan edip bilýän adam gerek. Şona mäsiň kakalaryny etdi. Şol üçin biz siziň ýygyňyzda bula hakyky kahramanlar Türk milletem bilýär. Türk milletem kösenli Türkmenistandan. Covid wagtynda diplomatlaryny öldürdi. Ýöne bir tofar binamyz, biwejdan Türk çinovniklary bir tofar zady göz tikip hantamançylyk bilen bir karamdardan diýennet geldi. Ola da wagtlaýynça. Biz şu videolary ýaýratsak, Türk milletiniň içine girsek, Türk halky şu zatlar bolýan zatlary bilsele, ola da hiç wagt diktatorun tarafında durmarlar, gaýtam biz ýana aktivistleri gollarlar. Şol üçin biz şu videolary ýaýratmagymyz bilen, şuň hakynda hemme ýerde gurrun etmegimiz bilen, şuňa gerek pul ýygnap, ýerinde durmagymyz bilen biz bütün Türk halkyna aýtýar. Biz şolaň ýerinde tidem gollan ta siziň ýurduňyzda da korrupsiýa ösmerýäne etjek bolýar. Biziň bäfidimiz deňdir. Biz ýurdumyz söýýär, Türk milletleriniň birleşigini etleýär. Biz hem siz bilen deň bolup dogollukda toyda, tomaşada hem ýasyňyzda boljak, hem toýuňyzda boljak, hem hemmemiz birigip bir-birimiz gollar ýany geçjek bolýar. Şol üçin men ýene bir gerek maşgalasyny, çağalaryny aýdaýyn. Siziň kakaňyz kahramandyr. Biz ony her näder Türkmenistana iýertmer. Bütün dünýä jemgyýetçiligim biz bilen şuň kun
Nastoyaşy beremiýe Aziýada goýdular, Türk gazetlerine çıktılar, Azatlyk radioda aktivistlerimiň hemmesi giýjegini şakyna çykyş edip oturlar. Şol üçin watandaşlar gollan şyga kahramanlarymyzy Türkmenistana uğrattırmaýly. Doğru. Menem oşulýan Muhammed Ağaň diýen zatlaryna Abdullah da kahraman, Alişer kahraman, maşgalatyna da bir aýdýar. Dewlete halk hereketi soňuna çeldirer, kömek eder, elinden gelýänini. Sizin kakalaňy kahraman, Türkmen halky ýygyna dur. Siz alad etmeň, aladaňyz düşnükli, ol bizim paýlaşýar, sizin aladaňyz ýöne biz soňuna çeldirer, olar hükman azatlyga çykarmaly. Hormatly watandaşlar, biz efirimiz dowam edeli. Ine men bir video görkedeýin. Şu videoda ünsveren bolsaňyz, şu videony gördüňiz, men ýene bir gaýtalýan şu videony ünsverip berdim. Семеро студентов из Туркменистана были задержаны в Ставрополе после мирного собрания на территории Северо-Кавказского федерального университета. Как рассказал портал «Кавказский узел», студенты были недовольны тем, что руководство вуза принуждает их перевестись в учебные заведения Курской или Белгородской областей, где... Ine hormatly watandaş, şu videoda ýani Türkmen oglonlary Stavropoldan ýani näme Kursk bilen Belgoroda uğradýarlar. Näme şu ýere uğradyp, şu ýerde tutsak edip uruşa goýup ýa ýani uruş gidýän ýere ýürüte goýýarlar türkmenleri. Şol türkmenleriň arkasyna durýanam ýok. Konsulstwada, pasolstwada türkmen döwledem bir kanunçylyk. Bizim studentlarymyz bir kanunçylygy Rossiýada görýär. Ýöne bizim hökümetimiz şolara kömek edenok. Näme kömek edenok? Sebebi yani Rossiýa garşy hiç garşylyk hökümet etmeler ya Rossiýanyň goýun adamlary. Gaýtyp pasolstwa konsullugy jaň etseler, tutunda basyň iýeriň Türkmenistana diýip ýani gaýtyp haýbat atyp näme diýerler. Men şoň üçin ýani bizim döwletimiz ýok. Bizim tek döwlet gurup göremiz o. Birinji döwlet Türkmen başı diýip özüne döwlet kurdy. Ol bir haramzada. Hemme ýerde pametlikler goýup, ýani ejetiniň kakatynyň, dogonlarynyň atlaryny kolhoz savhozlary goýup, hemme zatda çalyşyp, aýlarymyzy, günlerimizi çalyşyp, ýani öz ejetiniň adyny goýup, diňe öz maşgalatynyň, özüniň döwletini kurdy. Intelligensiýany ýokotdy, hemmeler ýokotdy. Onsoň ikincisi geldi, onu öldürüp bir ýere geldi, başga bir kezzap geldi. Gurbanlyk Berdimuhammed. Olam öz döwletini, öz imperiýasyny gurup. Ine şoň üçin biz daşary ýurtda kösenýäs, ölýäs, hemme zat hökümet ýok, biz gollar ýani. Bizim hökümetimiz ýok. Gurbanlyň hökümeti bar. Gurbanlyň garnaşlary bir ýerini öldürse, derre Gurbanlyň hökümet onu gorýar. Gurbanlyň hökümeti ýani garnaşlary daşary ýurtda gitjek bolsa, derre onu samolyotla akydyp şu ýerde Münchende ýani getirip getirýärler. Gurbanlyň hökümetine, ýani Gurbanlyň maşgalatyna bir zat bolsa, Gurbanlylar ýa-da onuň maşgalatyna bir zat bolsa, Gurbanlyň hökümeti büyüküp hyzmat edýär bütün dünýäde. Bir ýerde ýegeni ondan barsa, pasolstwa aýaň depip girýär, pasol konsuly ylgadýarlar. Näme Türkmen halky edilen ok hökman gapyny dep girmeliler, baryp biz ýani bizim döwletimiziň ýeri şol. Biz şol pasolstwa konsuly jaňyp haş etdik, şolar derre goşulmaly, bizi halat etmeli. Ne şu videony men size görkezdim, inni şuraya habar geldi. Kazandan habar geldi. Kazandan ýani studentler habarlaşdylar. Murada Belarusyda ýaly Kazanna uniwersitetlerine bir topar türkmenler tutup gidip oturýarlar we şo ýerde jenaýata çağırýarlar. Nämemiş? Şo ýerde bir türkmen beýleke derek egzamine girip, onu derek ýani egzamin tapşyrypdyr. Ine şonu bahane edip hemmelerini tutup gidip bağladan ýeşirip ýani basyp gidip oturýarlar. Eger jenaýat iş bolsa $1,000 $3,000 çelli advokata vermeli, jenaýat iş bolmasa $500 $1,000 çelli studentine pul vermeli. Bir topar studentlaryň enatysy Türkmenistanda pul geçirip bilenok. Olar işläp, eýdip ýa pul gazanýarlar. Olam alsalar pul berjegem ýok. Şoň arkasyny tutjagam ýok. Şoň ýa karyndan habar aljagam ýok. Konsulstwa, pasolstwa jaň etseler, gaýtyp basyň öldürüň, Türkmenistany beriň diýip gıýgyrýarlar.
Ine ýagdaý. Men her wagtda maýdýan, biziň döwletimiz ýok. Gurbanly Serdar Berdimuhammedow we Oguljan Atabaýewa ýa Gurbanly gyýynyň döwleti bar. Olaň hökümeti bar. Olaň ýanky peçady bar. Olaň hemme zady bar. Bizde hiç zat ýok. Halkda hiç zat ýok. Ýöne esasy döwleti emele getirýän halk. Onanyň halk häzir şu göterilip çykyp gitse döwletem ýok. Şonuň döwletem ýok. Şonu bütün dünýäni allak gelýär. Ine Türkmen döwleti diýip şu döwletimizi ogurlap, men her ýere aýdýan döwletimizi ogurladylar. Ö döwletini gurtdy bolýar. Ine şu Ataly oğlunyň ýanky fiýasaty şol. Şoň üçin ine Rossiýadaky studentlara men ofitsialny Serdar Berdimuhammedow ýüzlenýän. Atyň pişiň eşegiň bilen işimiz ýok. Özüň at takyp, oňa ýanky monjuk takyp, oňa ýanky gözlegme ýaly boyuna nime takyp, biziň oğul gerek gelneje bilen işimiz ýok. Halkyň prezidenti diýip hatap edilýärmi? Barda halat et. Rossiýada Kazanyny, Rossiýada Stavropolny türkmenler közelip ýörler. Sen şonuň halat etmeden, olaň ýanky haklaryny goramadyň, sen kimiň prezidenti? Bize gerek emdä sen? Näme gerek sen? Diňe toy bayramına gerekmi? Lenta ketmäne gerekmi? Şuryaly ine vatandaşlar ýazyn kommentariýada gerekmi bize şuryaly prezident? Gerekmi şuryaly Ataly ogul? Bir milli lider beýleksem özüne prezident diýip. Biz ölüp ýör, daşa ötdi. Ne olaň hökümeti bize kömek edýär, ne de öz kömek edýär. Eşitmedik, görmedik kişi bolýar. Ine biz şunu ýanglantirdik. Biziň çykyşlarymyza ýydarlap terdiýär, uly ekran goýup, ýanky ruçkany bloknot bilen ýazýar. Gurbanly Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedow ruçkany bloknot bilen biziň efirlerimizde garaşyp, biziň esasy abonamyz şolar. Ýazýar şolar. Onuň derrew emhemme ulu çağırıp, kim kommentari ýatsa, kim ýanky çykyş etse, şonu tapyň ýerine aşagyny lal edin diýip komanda berýär. Biziň aýdýan problemlerimizi çözenok ýöne şol öz hakyny gorýan ýa-da adalatly isleýän adamlar gowlýar. Men size soraw berýän. Bu kezzap adalatly isleýän adamy gowlap ýören bolsa, tutup basýan bolsa, tutup başga ýerlerden alt gelýän bolsa, bu şol zalimmi, zulümmi, ýa kezzapmi, ýa bu adalatly prezidentmi? Ýazyn kommentariýada öz pikiriňizi. Nurjan apa hoş geldiňiz. Salam aleykum. Salamlar, salam vatandaşlar. Bağışlan, biraz geç kaldım işten dolayı. Men goşulşan aýdýan datlaňydan makullaýan. Okey. Men ýene bir video görkezýän. Ine şu videowy ünsürip ederiň, hormatly vatandaşlar. Şul adamy men kimdigini bilemok. Egerde kimde bilýän bolsa, şunu kyn görmän. Näme diýeni bize düşünürse. Şul adam, ýani Taçkaly, Aşgabatda bar ýa. Maksat näme? Kim şul adam? Ol Rossiýadaky şaman ýaly Moskwa baryp, ýani zalim aýjak bolýarmy? Näme diýär şol adam? Ýa ýöne bir adam, şunu bir bize düşündürip berseňiz, kim tanıyan bolsa. Biz ine esas materialy geçýär. Men size hormatly iýleşler, ýanky maglumat bereýin. Vepa Hacıyev diýip Türkmenistanyň OON'u ýanky vekili bar. Türkmenistanyň tarapyndan OON'a Türkmenistanyň rejimi, diktatorlary gorak gelýän, Türkmenistanyň adamy öldürýän polis, MHM işgärlerini OON'u, ýani komitet попыткам и преступлениям, şol komitetde baryp şolary gorak gelýän, zalim gorýan, zalim tarapyndan işleyen Vepa Kezzap Vepa Hacıyev boyunca yine şunu çıkıştı var. Yine şu yerde Vepa Hacıyev yine Mansur Mengelov var. Mansur Mengelov'a hiç saat edilmedi. Şuna yankı pıytka edilmedi. Şunu kösemediler. Öz ayağını növdi. Öz ayağını özü çüğretti. Yankı dermanlar içmeyen. Öz ayağını çüğredip yankı bütün dünya yine men çüğrap yatırını şuraya jar edip diyor. Türkmen hökümeti günahkar değil.
Türkmen hökümeti şunu yani balnisa diye kömek ediyor, hemme dağıttır ediyor, hemme şu Mansur Mengel boyunca maglumatlar yalan, bir näçeden mer amnisiya çıkaracak deyip Türkmen hökümeti diýenler biz çıkaracak özü isteyen ok çıkman deyip yalan ertekleri bütün dünyada aydıp şu kezamada men şunun hayat suratından bakıyorum. Şurayali yankı maglumatlar berip daklat edip utonman bütün dünyanın öňünde bütün dünya erteklerini aýdýar. Men näçe şu zatlar diýenler? Häzir gene şu Vefa Hacıyev boýunça. Biz Vefa Hacıyev hökman tutsak etmeli. Türkmenistanyň Atalıoğlu'nun prezidentlerini tutsak eden soň Vefa Hacıyev ve Aksultan Türaýewan biz tutsak etmelik. Ine şular bütün dünya jemgyýetiniň öňünde Türkmenistanyň diktatorlaryny we bikançylygy giýje uny gorak gelýär. Ine şu maglumat boýunça men Nurjan apa söz berýän. Nurjan apa, siz şu Vefa Hacıyewiň yalan ýeplerini şu boýunça bir düşündiriş berseňiz. Hawa doğru belli geçtiniz. Bu Vefa Hacıyew diýen yalançy, töhmetçi, yani yüzüne de meymenet yok. Ol öz halkyny goraman, beter halkyna garşy hereket edýän adam, yallakçy. Yani halk siz bilmeli, kimin kimdigini bilmeli. Bu haramzada bu Vefa Hacıyew. Hemedady gidip o onda pravam человека. Ana o taýda hemedady опровержение edýär. Правозащитниklaryň ýadan case'lerini опровержение edýär. Mesela Mansur Mengel için ol aktivist yani küçücük etniski azgınlık milletleri buluç milletlerin tarafın tuttuğu için onlara disiplinle işkence ettikleri için dokumentasyon edip bir giden şu dokumentasyoları alıp hem prezidentin aparatına verdi hem de General prokuratura verdi hem de onun Amerikan pasolstvosuna verdi. Inni şu Amerikan pasolstvosundan çıkacak olanda onu o taydan alıp tutsak ettiler. Bir giden zatları yok ettiler. Ay pornografi dedi, o çağların nemesin deyip 16 yaşlı çağları diye. Narkotik dediler, üretya dediler, çekya dediler, o dedi, satya dediler. Hem zatlarını bu onu verdi. Amerika'da da kazat edildi. Gostapartament США kongresmenleri, senatörleri. Bu işlerin pucu çıktı. Yine de 2 yıl mınının inha amnisti diyas, güveriyas deyip şeydip yalan aydıp şakaydı. Nemede şu komitet pravam pıtık. Ana o tayda yalan söyler üstünde durman innem bu yılam olsa şeydip şunyali yalan sözler bilen çıkış etti. Yakabı onun ayağı dövülene zadı o ödövünden dövülenmişin. Onu o odan tepede urulup yerletnemle her gün uryadılar. Böyle bir şeye işkence size var oldu oğlancık. Onun основанiyeti ve ol nimetti asimilit oldu, tuberkuloz kasti oldu. İnnem şu taze bedrini sustava ve omurgasına yayıryaşır. İnha onu hatta geçen sene geldi ve diyen vraç Yelena Vladimirovna gelip özü seyretti ve hemesini ankladı. Hatta bunu şu keselinden dolayı onu çıkarmalı ettiler. Ama yine de bu haramzada yallaklar signali stoplayıp duruzdular. Ol aktivist oğlan, ol bütün halkın hak hukuklarını koruyan oğlan. Onun ervetlik eden dadı yok.
yine de şu nemede yığınakta Gülcemal Cuma Muradova deyip bir kızcağız onu ayıplap 14. iyulda 23. yılda ayıplap onu nememişin içki içenmişin de eydip özü ölüptür deyip yani maskara olup öz-özünü maskaralawıtır. Eğer doğru aytsam şatayda Vefa Hacıyev. Onun günahı yok deyip yani özü günahkar deyip çıkardı. Yine de onu gelir. Onu gelir. O materyali ayrıtın gelir. Hadi şol Mansur'u torori, o materyali ayrıtın gelir. Mansur'un halkı için dine alıdı etti. Yine şunun için bizim hadır ne bir oğlançıklamada aldılar. Abdullah Orus aldılar, Sahatov Alişer'i aldılar. Onların ne ettiler? Mıdama halkını zaşişat ettiler. Korumak niyeti bilen. Şunun için bir güne oğlançıklamadan alıp gittiler. Gatto oraydan yine hormatly vatandaşlar ünferlerden yine şunu Vefa Hacıyev diýilýär. Yüzünde nura aňarda dursun, hiç adam yok. Şu adam men şu arada gurrun vereyim. Şu adam üniversitede oturdu, şoň fars dilini oturdu. Fars dilini oturup günü komitede işe girdi. Komitede işe girip ondan soň Mİİ'de bunu aldılar. Komitetten Mİİ'de yani kontrol etmeyene Mİİ'deki işlerleri kontrol etmeyene yine şoýra geçirildi. Ondan şu yerde şu adam öz intine yani profil o şifre var ya metalist profil. Şondan firma açıp şol İran'dan, Afganistan'dan partlerini gürleyen adamları tapıp, biznesmenler tapıp, inti bilen bağlap, yani sövda ettirip pul kazanýardy. Şolar yani basışlar edip ki kim perivod ettirýärdi, tekstleri kim yani basışlar edip maglumat alýardy. Şoraýaly institutu oturup yani üniversitede oturup emheme girip eýýem kezapla başlanadım şu. Indi şu ýaly bu toran kezaby Berdimuhammedowyň hökümeti özüne alýar. Men size aýdýan Türkmenistanda kezap bolmasaň şul bir adalatly gollap, iksan atyly oğlun gollap işler ýaly ýagdaý ýok. Sen guturun kezap bolmasaň şolar gollap işläp bolunok. Ol hökümeti işleyen adamlar ýülenýän. Araňyzda gogulary var. Ay men zordan günüm görýän, zordan ýa çydýan şolar. Çykyn işten. Taşlan şolary. Buluşdurlar. Aglap ýöremäň. Ay bizem bizar bolduk, bizem nimedem zok, bize aýdýarlar şolar. Ýa-ki jaňa aýdýarlar, ministrden maşlap berekler jaňa diýär. Bizem ýadadyk, bizem bizar, han bir zat etçeňiz bolsa edim. Aglap bizar diýip zat kalyp ýörseňiz. Bizar diýip şurýaly ýa-ki ýallaklary ýanyňyza getirip, emhemeň işlerini getirip, imsim olar pul berip ýörseňiz. Sizem bir zat etjek bolsaňyz, indi tijenmäne wagty geldi. Biz şular var ýumur baýyrmasak bolmaýar. Şu ataly ogly. Bu torun adam bir bu torun derejesi bolýar, şu derejeden geçen adamlar şu. Görüp durýarsyňyz. Size gürläp durlar olar, sizinle işleşip durlar. Olaryň ýa derejesini görüp durýarsyňyz. Şoň üçin sizem görüşiňizde boldy. Şurýaly Vefa Hacıyew garşy, şurýaly hökümeti işleýän ýallaklary garşy görüşmeli sizem öz ýerinde. Näme görüşmeli? Sizi öwretmeliler. Siz häzir hemme kezzapyň stadiýalaryny göçdiňiz, gördüňiz we ýatdan bilýäňiz näme et bolýar. Özü dedim. Biz görüşürmizde sizin maslahat soramda ama biz görüşendir. Yani şoň üçin. Ine şol kezzap Vefa Hacıyew arak içip gawdany bagşlamagyny küntüçülük edip, zat edip ayal maşallah azar berip, tutulup, goý berilip bir heppi bunu tutup goýup ýadadylar polisler. Bizler şundan bizar bolduk. Ine şu adam bütün dünya cemiyetinin önüne Türkmenistanyň adam öldürýän polislerini we emhemeleri gorýar. Şoň arkasyny çalýar. Men ikinji materialy okudum şu adam arada lütfen terdim hormatly vatandaşlar. Ine şul ýaş gyz
Yaňy 18 ýaşy bolan şol ýaly Güljemal Jumanmuradowa 3-nji etajda men ýalňyşmasam 20 ýaşly zyňlyp öldürdiler. Urulyp otaň zynp goýberdiler. Onam Gurbany Berdimuhammedowa tirek getirip berýän garyndaşy, şoň ogly Kamal diýip bir ogly, şonuň ýanky dostlary. İçinde Kamalam bam ýokmy bilemzok. Ine şol gyjagady, şol ýanky denajeniýa gaty ýanky случайно var ya barmalyan adam bir günlük ýanky öýüne gitmäke Aşgabatda galýar we şol bolanda atlar. Ne şol aýal maşgala ýaşgy urulyp aragy içdirip bulam içmän urup muny etajdan zanyp ýanky öldürýärler. Oňa kakaty muny gözläp ýanky jaň edip jogap bermän soň şoň ýanky lokasiýasyny ketgitläp baryp şo ýerde kwartiraga girip şo ýerde şoň telefony tapýarlar we aşagda da şoň ölüp ýatan tapýarlar. Ine şol ýaly şol bir giňerji bir şokowy jinayet şunam kakaty ýagny polislara, emkemlere ýüzlenene, prokuratura ýüzlenene artyn boluň biz hökman deňär. Siz artyn jaýlaň biz hökman işini görüp Allah bu 7 günne şu ýaga jaýlandan soň ay biz nime tapmadyk özüni atdy özüni öldürdi diýip ýanky ne prokuratura ne başga guruluklar ýanky şul işi derňediler. Inni ýanky Vefa Hajiýew näme diýär? Haramzada. Ýene bir bolkoýyn şul adam näme diýär? Bütün dünýä jemgyýetiniň ortasyna halkara erteklerine aýdýar. Ýok, olgy araq içip zadedy bir oğlan söýýän ekeni onam ýanky nime edip özüni suitsid diýärler, özüni öldürmek. Özüni etajdan alyp özüni öldürdi. Araq içmeýän şu mereka случайно barany. Vilayatdan Aşgabatda bir 2-3 günlük gelen gyý. Oň içinde hiç kim tanamayan gyý. Näme görüplük bir netin näme ýanky psikologik travma altyny şo ýerde. Näme araq içip özüni öldürmeli. 20 ýaşly. Ine şu ýaly ýanky tökmetler atyp aýdýar. Ine Ulus Towa nesip bolsa biz rejimi ýakar. Ýykyp Türkiýede şeýle bir nimeler bar. Ölün adamy eger bir adalatlyk bolanmasa ýene de gazyp ekspertiza geçirip täzeden işlenýär. Şu ýagam eger enatata ırda bolsa biz gawrundan çykaryp şunu ekspertiza edip jinayetler tapyp hemmeler tutsak edip jinayet işini gozgap edip we şul Vefa Hajiýewiň materialy boýunça şul material şoň içine ýer. Hökman şunu tutsak etmeli. Ine şul adam bütün Türkmenistanyň bolýan bir kançylygy, bir adalatlygy, ölümleri gizläp bütün gurumy, ýanky bütün dünýä adam haklaryny goraýan gurumalarda şul zalymy gorap, gorlak gelýän kezzap. Uniwersitet gutorunyň merkezapçylyk edýär. Men ine şoňa ýüzlenýän Vefa Hajiýewa. Vefa Hajiýew bagty duş bilemzok bir duşluk bolýar, sonra ýüzüňe berer. Siz gowy şol profilini şifre tatyp iniňiz bilen gezip beriň. Siz bu zatlara goşulmaň diýip siz goşulsaňyz türkmen halky kösenýär. Türkmen halky öz haklaryny gora bilen. Kezzaplygyň şo ýerde etseňiz gowy bolardy. Ýani döwlet meşgulüne kezzaplyk etmek. Inanyň hormatly vatandaşlar, şul adamlar hökümet derejede işläp öz inlerine, öz jigilerine biň saçyp şonu gorap, batışlar edip şol kontraktlar, konvertasiýa edip şoň hasabyny etýär. Bu diplomatiki biznes diýelim. Ýöne şo wagtda ýanky rejime hyzmat edýär, şu ýaly ýanky bir kançylyk gollap, bir kançylygyň üstlerini ýapyp, şu ýaly rejime gollansaň, rejim o hiç satýan gerekli adam. Şu ýaly kezzaplar gerek. Kezzap hökümetine kezzaplar gerek. Kezzap hökümetine adalatly, açyk, paýhatly, salyhatly adam gerek. Ine Muhammed Ağa söz berelim. Muhammed Ağa şu arada siz bir öz pikiriňizi aýtsaňyz, men ýa-da okudum şu adamy. Burada göde şu mesele boyunca ben 3 dadyň üstünde degip geçecek. Birinci
Şulam Türkmenistan'ın bir grajdanı. Yukarı bilimli, yukarı bilimini kotarıp arkayın işlemeli, arkayın aylık almalı. Bu yanık öz maşgalasını dolandırmalı adam. Hiç kim önüne günahkarım olmalı, cinayeti başım koşmalı. Onun cinayetinin üstünü yapacağım olmalı. Halkın içinde yirgençlem olmalı. Göğüne şu adam özü dünyanı gören, İran'da olan dünyanın hem yerine giden, Severni Koreya çelin giden. Göğüne şuna inanmazçılık edivem, şunu beri uğrattılar Avrupa. Şol mitten çıkardılar şunu. Dünya şunu ayırmak için. İnni şu dünyanı gören hem yerde biliyor. Başka devletlerin şu yanak derecede işleyen adamın ne illi hormatlı varlığını biliyor. Ne aylık alyallığını biliyor. Ne illi yaşayanlıklarını biliyor. Gelecekte şoları hiç illi hop avanmayanlıklarını biliyor. Ne için? Gelip dine işlemek için. Dine birazcık kırıp çırp edip pul kazanmak için bir cinayetkarın cinayetine koşursun. Bu şu akbaklığı. Başka dillerden binamuslığın. Şun hiç svetoy dadı yok. Hiç dadı anılmayacak. Hem dinsiz, vicdansız, ahlaksız adam. Şunu subut et ya. Eğer ben şahit yarım ters varsa onunla geldim ben bilen gepleştim. Ey sen Dışarı İşler Ministerlikte işler, sen en bersinden $10,000 her ayda aylık almalı. Sen o padaşkalara muhtaç olmalı değil. Sen kanun boyunca işlemeli. Sen kanuna hizmet etmeli. İkinci, şu adam dışarı yurtta Türkmenistan'ın karşısına kaldırılan fakt esasında adam hukuklar bozmaların dokumentlerini yığınıp şu taada Türkmenistan'ın pristavitilinin önüne şu an açık aydılıyor. Şol için ben vatandaşlarıma aytacak oluyorum. Sizin yazıyan katlarınız, sizin çıkış etkiyanınız, sizin YouTube'da ne etkiyanınız hiç kaydı şeyle yatırılmıyor. Şunun hemmesi yığınalıyor. Onun içinde, onun komitetlerinin içinde Türkmen devletinin pristavitilinin önüne şu an aydılıyor şular. Ola da şu neçelin eyle diye beyle ağırlak geliyorlar. Bir öz ayağını dövüt diye, bir özünü yukarıdan oklat diye. Yine bir jurnalist yine şu makalede vardır. Türkmen Azatlık Radyosu'nun jurnalisti o diye alkaçtı diye özünü helal etti diye. Her bir zade şeyle ömrüzük. Ondan sonra o Serdar Dağı var. Ola diye turmaya düşüyor. Ola gelip biznes bilen meşgullanıp böyle diye. Hem zade yalan söylüyor. Şol için vatandaşlarımıza aytacak oluyor. Siz nece aktif olsanız, siz nece cinayetlerin üstünü açsanız, şonca da şu zatlı onun içinde Türkmenistan'ın pristavitillerinin önüne açık kurun ediliyor. Bu şu aktivistlerin bolonu için şu zatlı elini güçlü bağ dalıyor. Biz nece şunu aktivistlerimiz köp kıyıkçı etti, Türkmen devletinin pristavitilen beytirip bu zatlardan sıfı bilmem. Şol için şunu bilin, aktivistlerin kadrini bilin. Üçüncü aytacak olayan zadım ben şundan. Hacıyef bir zadı bilmeli. Şundan önceki işleyen adamlar şu postlarda oturun, şu kursilerde oturun, şolu nerede? Türkmenistan öz başta kolonun merneçeden Dışarı İşler Ministeri oldu. Şolu nerede? Şolun ıkbal nehirli oturdu. Ey Karamdağ'da Hacıyef, sen nira dravotin? Ölümüne mi? Sen nece yokluk derece isten, şonça senden basım çal deyince kol yapıla. Sen eğer çından yokluk postlara göz tükyen olsan, sen öz okuyupuna göre, öz bilimine göre, Türkmen devletine, öz vatanın için bir zadı yerine getirecek olan bu devlet o devlet değil.
Häzir görüp otyň. Özü halk maslahatynyň başlygy boldy. Ferda ogluny prezident edip koydy. Inni kıyığını getirip Daşary işler ministeri edip koyacak bolýa, ya parlamentin başlygyna koyacak bolýa. Bu aktyk çoğluklara gelýärde sizin orluňyzy alýar. Sizi öndürüp alýarlar. Sizi türmäge basyp alýarlar. Sebäbi sen eger diri bolsaň bulara howply. Şol üçin sizin janyňyz howp astynda akbakla şunu düşünün. Ondan soňra sen Ýewropada bolup diktatorun cinayetinin üstünü yapacak bolsaň sen isleme şu cinayetkarın ykbaly bilen teňken bile bolýar. Sen karşyňa cinayet işini kaldırıp bolýar. Şu wagtda dünya kanunçylygy şoňa ruhsat berýär. Ýöne şu neçelin bizde bir dogry aktivist bolmadygy üçin, siyasi opozisiýon güýç bolmadygy üçin hiç kim şuna çemeleşmedi. Ýöne inni Amradağa daydı. Biz size gün vermer. Sizin cinayetiniz belli. Sizin özünüzden bilýäňiz şonu. Siz Ýewropada yaşap bilmeýäňiz. Biz eger bir advokat tutup şuun, sen eden cinayetlerin bir sanan subut edip bersek, pikir etmeseň diplomat korpusyny işleýän şol üçin maňa istat demerledi. Ýok. Adamlaryň garşyna etden cinayeti ona hiç ýyly kanun yok, sen sakla, seni arrest etmesinler. Şol için pikir etme. Sen şu zatlardan tıpıp biler mi kadi? Berdi Muhammed'den isleme yok oluyor. İsleme. O tarih subut ediyor. Tarihin karşısında biz hiç vakti bilmeyiz. Berdi Muhammed Beşar Asad'dan güýşülle. Berdi Muhammed Kaddafi'den güýşülle. Saddam Hüseyin'den güýşülle. Pinochet'ten güýşülle. Yeni gör doğulu diktatörler hemmesinin ykbalyn tohum tiýiji bilen dargadylar. Tohum tiýiji bilen. Şol üçin sene hiç, sene hajifi, sene bir şeyle bollugy sen gitdiň türme. Şol üçin öz aladaň et. Biz sen ýydyňda, biz seni kanun esasynda dünýädäki bar normativler boýunça hökmen sen garşyňa cinayet işini galdyrar. Ýöne şuun edibilmeýänmek ol niýaznaçaýdy işte erti etmer. Biz şoň pikirine guramaçylykla hareket edýär, hökmenen bir gün eder. Özüm ýakynlykda eder. Diňe ol bizim halkymyzyň şu meseleleri düşünüp şu meselenin iýinde durmagyna bagly. Sağ olun Muhammed ağa. Men ýene bir watandaşlarymyza öýtgeýin. Nurjan apa, size söz bermekkäm. Ne derdiň? Şul gyýjaga ýa-ni Kamal Gurbanulyň garnaşynyň ogly Kamal diýen bir Gurbanulyň ýegeni bolýar-da. Ýegeni we onuň dostlary ine şul gyýdy vurup araşdyryp etarzda danyp öldürdiler. Şol gyýjaga bir güne öldü. Şunun ejesi Gülcemal gelince şunu ýa-ni bir ýyldan bäri hakykaty öldürip hemmege ýüldönüp görüli arnaljak däl şol gyýyny öldüren adamlar cinayet çekjek bolýar. Türkmenistanda adalet yok, Türkmenistanda hiç ýyl haklar gorap bolmak bolýar. Jaň ýykylsyn bolýar, ýa-ni kwartiraň altyn o hiç diýmeseň bolýar diýseň bolýar. Ýöne adam öldürilýär. Adam öldürilse ve şonu hakkını gorap bilmeden, şol adam öldürün adamları cinayeti çekip bilmeden onu näde öldürür? Men näçe size ünsüňiz çekýän. Şu gün Gülcemal gelince şu ýagdaýda erti sizin çağınız var. Siz häzir daşyryp işläp ýördiňiz. Habaryňyz ýok çağıjyňyz Liwapda, Balkanna, ýa-ni Daşowuzda, Marda, Aşgabatda barsa o ýerde ýegenler gaşyp dur. Näde oğudan gyz bolsa ogurlap zorlap öldürüp zıp koyverýärler. Biz şu zatlara reaksiýa bermesek, siz reaksiýa bermesek, şo bolar şo biz şoň üçin çekýär. Ine Allah kuwat bersin şu Gülcemal gelince şu ýaly betbagty, şu ýaly betbagçylygy ýa-ni çekmeýäni we şu ýagdaýdan çykmany. Şeýle diýär şu Gülcemal gelince. Men gyýdymy durmuşa çykajaktym. Şoňa ýa-ni toy paýlygyny taýýar etip goýdum. Ölen güni ýa-ni adamlara aýtdym, şu gyýdymy jaýlan adamlara paýlaň şol hemme toy üçin
Gıydym için goýanda attım paýlanşy bolan adama menin çağım ýok diýip ýa-da görgün ağlýar. Ağlamadyk günüm ýok diýär. Her gün ağlaýar. 1 ýylynda 360 ýaş. Han Serdar Berdimuhammed. Näme diýär Serdar Berdimuhammed? Mese görkedi näme diýär? Nimetmen akyň bolan mese görkedi näme diýär? Ine näme diýär? Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda giňden bellendiýen Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli davrlarda gatnaşmak üçin halkara ahirteke atçylyk sport toplamına geldi. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli bir ýerde ýurdumyzyň soňky saatlarynyň, bagşy saadanylaryň, folklor toporlarynyň çykyşlary, amaly gaşan sunwatynyň geterleriniň sergiti. Gördüňizmi? Bedewler gurýar. İpodromlar gurýar. Atyny uly turatlar edýär. Bu adamlar atyny ul, atlaryny, piçiklerini, güjüklerini, itlerini adamlardan gowurýar. Türkmen halkyndan gowurýar. Inanmadan seýredin. Bayramçyk davratynyň şowkuny hatda belinde götürdi. Bir ýerde arkada ve Aşgabat şekerleriniň ýurdumyzyň vilayet Bu ýallaklaryň komandasy oňy sürmär. Urnan ağıydary, adimi Türkmen owatyny ýatladýar. Bir karar döwletiň teri ýamynyň galkynçy döwletine ýurdumyň Muň ýürüýüşine derdim. Unutma. Çep tarapynda mekdebiň okuwçylary ýaly, stroýly, bular molymış. Ahyrkyna şermenler. Kezzabın ogly. Bak söwmeýän ýa-da ýene söwmeli bolýar. Ine ünsürün iýidinle hatar bolup terdiýär. Ine ikinji ýatda kim bar ýa? Mezlisiň başlygy. Şul aýal maşgalan güýji, derejesi we hökümeti ýa-ni kanun çykarş hökümeti döwletde birinji ýerde bar ýa prezidentden. O niýede etýär? Talpaň içinde etýär. Ünsürdinizmi? Bu adam şul aýal maşgalan iýidinden ýöremeli adam niýede etýär? Birinji ýatda näme Tebe kakasy padarka berdi şu ýa prezident kreslany. Kakasy aýtdy kanuny terkme arkaňda men bar. Men arkamda da tirgek bar, arkyň bolay. Biz alart bu halky diýip. Bu oglan bolýa kaka näme diýsen edernip kanunlar bolup aýlyp ber. Atçylyk budugyny ötürmek, hemde Widwaşy müňginliklaryň jümmüşine ulap gidýän milli atçynasyň baý däplerini dowam etmek, atçylyk sportuny höwüslendirmek, gyzyklarına bildirýän. Ünsürün, şul ýa binalar diýen atyn şekilli uly binalar etraplarda köçe ýok. Etraplarda medeniýet öýleri ýok. Etraplarda balnisa ýok. Etraplarda hiç zat ýok. Adamlar közenip ber. Oňy sören o. İt, pişik, at, eşek ýa-ni ol gellikleri ýaly. O halk ýokmy? Sen şu halkyň barlygy bolup, şoň baýlygyny oglap adam bolup berdiň. Giygen kostümüne çalış halkın pulu şol. Yürüyen halin üstüne yürüyen halkın pulunu alınan hal şol. Mercedes'te geldin. Mercedes halkın pulunu sen kakan hiç saat yok. Sen hiç saatın yok. Hemme köşklerimiz, divarlar, atın şekilleri, atın yankı pamitlikleri, atın binaları halkın bizim pulumuza kullanılan atlar ol. Bizden ruhsatsız bizim pulumuz soğanda atlar ol. Benim muhterem bu karanda da derdim yürüyüşüne. Orada netijede gatnaşyklary giňetmek boýunça Şul bizim halkymız boýunça şuraya surat edip şuraya halkymyzy bütün dünýä ýankı görkezip zat etdim şul. Ünsürüm. İt, pişik, at, eşek. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy. Dedim, şu ýerdäki duran adamyň wezipesi, şu wezipesi ýaly. Deňeden kabinet ministri ýanyna durmaly. Beýleki döwletleriň prezidentiň ýanyna durur şular. Şular saýlanýar. Şuň ýanyna adam barmaly nämiş? Nämiş? Bular gorkýar. Öz egineşinden gorkýar. Halka hiç ýanyna barmaly. Halkam ýanyna barmaly. Ýürekleri durýar göni. Inanyň. Ünsürün. Men öňkü videolarda görkezdim. O ganhor Demokrat Koreýanyň prezidenti halk bilen bolup ber, halkyň içine getber. Iň dünýäde uly diktator. Bular kim bular? Niýin gelmişekleri? Kim bular saýlady? Näme edip ýöler? Biz özüňizde soraw bermeli. Bizim imsimligimiz bilen, agzymyzy ýapanlygymyz bilen şu şeýle bolup ber. Kahraman arkadamynyň başyna başlan işleri. Hormatly prezidentimiz Gahrmançylyk etmedik, gahryman arkada. Ünsürün. Şunu seýdiňiz sen. Otaň aýdarsaňyz.
Dünyanın tayçanın adına elhamdülillah. Tayçana ucoklar, tayçanaga üycük kurur, tayçanaga bir köş kurur, tayçanaga yankı neme dakar boyunna, tayçana üçün yürüytü yankı naharları getirirler, yürüytü motor ederler, spesyalistler orada olur. Rossiyada men ayyan kazanı paçka basıpıyorlar, türmeye düşüp dur, bizim studentlerimiz. En atalar haber tut bilen ok. Jaňa diýe Murada bir aýtana niýde men çağam diýip käbilerin iki çağatı basyldy. Gyz maşgaly bir erkek maşgala. Näçe şoň habaryny tutan ok. Näçe Belarusiýada bir aýdyp geçýär bolýan zatlary. Näçe Türkiýadaky bolýan zatlar bir aýdyp geçýär habar tutan ok. Näme diýe? Şu zatlar aýdýan adam tutsuk edip kontrakt baglanşyp ünswerin. Türkiýe baryp şunu şul haramlady. Ünswerin men şunu aýdyn. Maňa ýanky halkymyz söýgüde aýdyn. Ine şul haramlady. Serdar Berdimuhamedow gidip ekonomika, targow kontraktlary, tüwda kontraktlar baglaşyp aktivistler satyn alýar Recep Erdoğan'dan. Kontrakt berip, gaz berip aktivistler satyn alýar. Tutsuk getirip Türkmenistana getirdi. Kim şul adam? Öz grajdanlaryny başga bir prezidentde haýyş edip tutturup getirip bastyrýan adam kim? Türkmenistanyň prezidentim ya Türkmenistan basyp alyp Türkmen halkyny genosid edýän adam. Egerde sen halktan saýlan prezident özüň hata edýän bolsaň, egerde sen işiň dogry edýän bolsaň, näme o Alşer Sahatynyň gorkarýaly, Abdullah Orusowdan gorkarýaly sen o direjen wezipän nirde sen? Olar nirde? Näme üçin gorkýan? Olar gahrmanlar, sen gahrman näl? Olar ýüzüňe batýar sen edýän haramlyklaryny. Ünsörüm şuňa. Ine yallaklar her türlü bolup biler. Atçılar yallaklar, aydımçılar yallaklar, hükümet işgärler yallaklar. Ay garad yallak ve kezzaplar, yallak kezzaplan hükümet tabi. Gurban Berdimuhamedowyň döwleti ve yallak kezzaplan hükümeti. Ünsörüm. Hani farkadağımıza, atalar, asma sevdağımız size çok da sağ olsun. Maliyam, bir yana saygılarının hayatımdan tüm sürekten kutluyor. Sebeğimizin birinç formalı, tüm sürekten arzu ediyor. Gerçekten. Ünsörüm. Gızılın çayılın at. Biz sana gızılın çayılın yol, köçü etraflarda gur diýemdi o. Elementarna bir uğur bolar ýaly bir çağıl löküt ýoly. Adamlar traktorla okuw gidiýärler, çağırmak gidiýärler. Ýagşy gar ýagaýsa, Hudaý taklady geçer ýaly öýünü gaz suw ýok otylar. Şol oturan adamlaryň ýa-ni köçesiz, gazsız, suwsuz adamlaryň gaz aşagynaky, ýerin aşagyny gazlaryny ugurlap alyp satyp ugurluk edip ine şuraya atlar, eşekler, pişikler şekillerini ugurup aýlyp. Bizde bütün dünýäni arlap ýetmiyor atal oğul. Ne yan kaydışım yani. Türk ikinci dedim yine şul ayal meclisin başladı. Ödem mektepte ýaly okuwçyň ýanky ýeri barmy? Şurum stroy ýörenle 1-nji, 2-nji, 3-nji, 5-nji. Perikliçkada edýärler. Bu kim? Ýokardan gaçan kezzap berişdi. Bular kim? Kezzap hökümet, ýanky alkogolikler, ine Raşid Medet bu torun alkogolik ýaly. İçip öýle ýerlenen ok. Hemme zatlaryň pullaryny ýanky 145 milyon dolarlyk ýanky Kırgızstandan biz çykyş edip başladyk, onu gorkup satyp derrew Dubaydan hemme ýanky investisiýasyny edip dogunlanyşyny şoýra geçirip gaçmana taýar adam. Pasport mafiýaň başlygy ine şu. Şol ýynak aýal öz tenini, bedenini näýli satyp ýanky Serdar Berdimuhamedow berjegini men näme etmeli aýdyň diýip ýangy bellerine Serdar Berdimuhamedow ýüzlendi. Oho, sen meclisin başlygy. Sen Serdar Berdimuhamedow Amerikada kongresmenler, senatlar Trump'a sen kanun bozdun, impeachment etmeli sen diýip aýtmaly adam
Men näme etmeli sizin üçin aydaýynda men ýatyp bilemok. Aydın men näme etmeli? Öýüňe de bar patudy ýumalanmasa taýýar diýip aýjan aýal ine şul aýal. Näme Gurbanlaýdy oğluna? Şu mejlisin başlygyny din aýal masalany goýgun diýip. Üntüriň. Mejlisin başlygy saýlan ýa. Bular bolsa naznaça edýär, belli. Bunu hemme de kontrol edýär. Ozon kim kontrol edýär döwleti şular? Kimin döwleti? Şular. Halk nerede? Yani Gurbanly bilen Serdar Berdimuhammedyň döwleti var, ondan soň Kezap hökümeti var, ondan soň atlar, eşekler, pişikler var. Halk şonda da yok, dördüncem değil. Yine Şweýçarda ýaşanda adamlar gülýärler, aýdýarlar. Birinji rolla çağlar, ikinji rolla aýallar, üçüncü rolla towşanlar, dördüncü rolla ýanky beýlik haýwanlar, hazapla yedinci ýerde erkekler diýip gülüşýärler. Bizde olum ýok. Bizde adam, halk spisikde ýok. Egerde spisikde şurýal kezaplar bolsa, hökümetiň başynda şurýal kezap atalygy bolsa, spisikde de ýok. Halk diýen adam. Şoň üçin talap üstümüze depip daşörütde içinde daşörütde başga döwletleriň wekilleri ýa polisler içinde öz polis emhemem depip talap vurup öldürüp ýör bizi. Näme edeli? Diňe bir ýer bar. Turup şol ýerine oýmaly. Başga ýol ýok. Ene ünsep berdim. Murat Kılıçbiç berdi. Pişik eşek itlerin prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Murat Kılıçbiç. Ne edip yöresin. Onun işi. Ýöne oturan bu taýda mecliste, parlamentde, her ýerde oturan bir giden gostrukturada işleyen çinovnikler var. Ana olar vinovat, olar günahkar, olar şonu podдержка berýärler, şonu edin diýärler. Bolmanda da halk bilen interesawatça etmediler. Bolmanda da. Soýaly çağda näme islediniz? Näme islediniz? Bu ene atan göz yaşları olar hükman tutar. Ol bir hudaysızlar. Yani ben ene olarak gaty ýüregim ağrıya. Bu güýşaşyň bolup hemde ejesi kakasy beýdip jeber çekip oterler. Bizim oturan çinovniklarymyzdan görmeli. Bizim halkymyz sessiz galýar. Sesiniz çıkarmasak bu ýagdaýlar her kimin kapysyna gelipdiler. Şoň üçin biradajyk gujurly, gaýratly bolalım. Biradajyk öz haklarymyzy talap edelim. Ine bu ýaly bu wepa hajiflere ýol bermedim. Doğru diýem. Nurza apa, men ýene bir halkymda düşündireyim, ine segin. Hormatly watandaşlar. Ine şu gyjaga urulup, aryk üstüne sepip, urulup, 3-nji etajdan zyňyryp öldürildi. Şoň ejesi Güljemal gelneje şu gülälegi ýanky şol Güljemal öldürilen gyzmatçyga şoň ejesi gülälek Roziýewa şoň ýanky şunu öldüren adamyň jinayetçilerini gözlejek bolup bir ýyldan beri ağlap barmady kapyp Türkmenistan. Şoň kunny şol gülälek Roziýewaň gyzy öldürildi, ertesi kunny bizim çağalymyz bolup ýaşaýan ýer. Ynanyň gataň taýt şolatlar. Bolup ýatyram. Bilemdi, aýdylanok, derrew intimediýalar. Polisam, emhemede hemmesi böküp intimediýasiýa ýokurdan görkezmek bar. Näme? Gurbanlyň görkezmesi bar. Kezap oğlun doğuran, ýanky ön östüren. Kezap garnaşlarynyň kezaplar ýatan çüýrük tohumyň lideri Gurbanly Berdimuhammedow. Kezap hökümeti döredip halkyna yer bermän, halkyna orun bermän, halkynyň hemme haklaryny alyp, baýlyklaryny alyp getipdir. Şu gyjagadyň ölen gyjagadyň günäsine galýaşyl Gurbanly Berdimuhammedow. Ine şol gyjagada Wepa Hajiýew näme diýär? Özüni urup 3-nji etajda aryk içip arkasından el yetmeyen yerlerinden yani özünü urup zat edip
kellesini deşip onsoň etajdan özüňdi sebäbi ýa-ni ara içip şuraya götürüp bilmeýän bir oğluna serdip, olan başga gyra serdip, onu da üýkeläp, şu üýkelüğüne özüni öldürdi diýip wepa hajyp öz ertekini onu bir topar adamyň öňüne, muň ýüzüne ursalar, şo ýerde utanman, ýüzü padoşyaly bolup, gyzarman bütün dünýäni alýar. Ine şol alýan adamam ýene bir ýerek bolkedim, ine şol adam şol. Wepa hajyp. Şuň kunna wepa hajyp kezzap rejima, kezzaplara atylygyny hyzmat edýär. Erti şulum basylýar. Şulum gidar görürsiňiz. Bir gün bir ýegeni, ogly ýa ýene ýeriň öňünden geçdi ýa şol biznesiň öňünden geçdi, şuna ýygnak edýär. Ine şoň üçin hökümetdäki işlerini aýdýar. Şuň men gurbanlyga gerek diýip gelip ýörsiňiz, erti saňa derek başga ýer tapylýar. Birini bassalar, eýem ýerine 100 adam oçukda dur. Bizde Türkmen döwleti kezzap adamlar ýasaýar. Kezzaplar adamlar iterýär, mejbur etdirýär. Şoň üçin hökümetde kezzaplar, ganhorlar, adamlar öldürýän, zorlayan talamançylar otyr. Siz bir utanın. Öz milletinizi bulyal kötep, bulyal genosid edip. Ay gurbanyň görkezmesi bak, gurbanyny öldüreni urup adamlar. Gurbanyny zorlap etajdan o. Ýerde kun şol jenaýatçylar gurbanyny ýa-ni arkadan çalan o. Siz edýäňiz. Bir açyk kelleňizi işlediň açyk. Yeni bir material görkezdim Nurjan apa. Ol ýadyňyzda bolsa men çykyş etdim, ýa-ni bulşoğlanlar bar arada. Ine ünçeriň hormatly watandaşlar şu bulşoğlan özü Paris bölümine baryp özüni tapşyrdy. Bir gözleg dedi. Bir sebäbi üçin muny ýa-ni jenaýat iş kesilmeýän, jenaýaty tuğ etmeýän gözle goýdular. Men jenaýat işini jenaýat gözlegine taýar, ine men geldim diýip özüni Paris bölümine eltenine ünçeriň urup, aýaklaryny urup, tok tutup, muny kösäp öldürdiler. Ine şu zatlary ünçeriň tok tutup, ýa-ni aýagyna naruşnik giydirip, eline naruşnik giydirip, tok tutup, gynap öldürdiler şunu. Ünçeriň arkasına serdiň, şöyle eliň var ýa-mi? Özüň urup bilýärmi şöyle? Ine şöyle urup bilýärmi özüňi? Ine men utanýarym şunu görmäne, çağlaňyzy aýryň ekranyny gaýrat edin. Ýa-da psihikadan nimeňe derjeňiz pet bolsa, goşok bolsa sertmeň şu zatlary. Ine şu adam özüni arkasyna urup şu göýekleri oňur bilýärmi? Ýa-da ünçeriň özüni şu derejege getirip bilýärmi? Elbetde ýok. Elbetde ýok. Näme şul ýa-ni wepa hajyp näme diýär? Ine şu adam näme diýär? Şul adam ýarym ýyl Tokoyda ýaşady. Şoýda termadol ýa-ni derman içip kellesine gelip ağaçlara bulaşıp zat edip şo ýerde ýa-ni travmal bize geldi. Bize muňa kömek etjek bolup goýun. Bizim kömegime garaşman. Bize ýa-ni predatorsa edip üreýdi diýär. Bu ertekden başga zat diýer ýa-ni o. O nähili? Bu Tokoyň içinde gelip ýömüş. Şöyle pul ýok, iýmene hiç zat ýok. Ýa-ni ağaçlar çalışıp gelip ýör. Termadol niýeden tapýar öýde? Derman niýeden tapýar öýde? 6 aylap hiç yer çıkıp bilmeyen olsa kim elkip berýär o dermanlary? Niýeden emedýär? Polis bölümine baransoň bolýar. Siz näçe gün sakladyňyz şoň 3 günni? 3 günne şoň kömek olur ýa ýagdaý bolmasa kömek etmelikiňizden. Skoryny çağırıp kömek etmelikin. Sizin bir borçuňyz şol. Ho, türmeye ýa-ni izolatora düşdüň, türmeye düşdüň. Şoň ýa-ni nimetine düşünýär, dogdugyny düşünýär. Hökman öldürmeli. Hökman ýa-ni tok tutmaly saňa, hökman sen bir ýeriňe bir zat sokmaly, ýene bir zat etmeli. Bu faşistlara meden o? Faşistler gün atýardylar. Ya gazlı kamera salýardylar. Buryaly adamlar öldüreni o. Gynap, ýa-ni ağrını alyp, halkdan ağrını alyp gynap adamlar öldürýär. Kim olar? Türkmenmi şolar? Kim olar? Men şonu düşünemem. Ine hormatly watandaşlar, 3 tane materialy şu kezzap yüzüne nura ýok, aňada dursun. Hiç adam ýok.
bir ölü adam. Ine şu ýaly men size 3 material okudum. Mansur Mengelow materialny. Soň ine şu gyjagady ve şu material okudum. 3-nji adam bu şogluny ýa-ni türmede, izolatorda vurup öldürdi. Şu 3 tane materiala 100 vuran tamam. Yok olur ýaly. Olar öldürdi. Biz kimi ötçekdik zat dip ýa-ni alýar. Üçüncü emhemen işe varjak bolsaň, birinji zadaniýaty şeýle. Bana işte men bir emhemeşe iş aldım Aşgabatda işlerine bir bu dostum haşet şunu iş aldım men bilmedim çok emhemeşlikini. Ondan öýde aýtdy. Murad ağa diýdi. Biz dine intriga, manipulasiýa ulanýar. Şeýle bizde bir kanun var. Egerde sen bir başga bir ayal masaly bilen yatan bolsaň, bir kravatda. Taňa da jurnalistler ýa-ni bir topur adam gelip kamera tutup seni ýa-ni tutanynda sen o ine bir söýgülüňde bir ayal bilen ýatyr, ine şeýle maral taýdan gaçdym diýip tursalar, biz ýuwaşadan turup kostyum balagymyzy giyip, ýuwaşadan turup, ýa dogujda durup, ýok bu menden diýmeli. Ine şol ýa-ni nokuda çel ahlak taýdan pes bolmaly şol. Şu öwrüdenlerine şu zatlar kellet goýany. Şol ýaly binamy ne şu Vefa Hacıýew şoň biri emheme işgär. Başga döwletleriň emheme işgär näme bolsa döwleti gorýa, halky gorýa, halka hyzmat edýär, kanunçylyk gorýa. Bular kanunçylyğa aňda dursun. Bular ganhorlar, kezzaplar gorýan hökümet. Ine hormatly watandaşlar, şuňky biziň temamyzyň ýa-ni esasy ýa-ni temamyzyň esasy manysy men size gurulmadım. Ine gelin inniki videolar terden ine men size ýalňa da aýtdym. 82-nji sesiýe geçdi, onda Ženewada adam haklaryny goramak, pytka diýär-de, ýa-ni gynamak boýunça ýürüte sesiýe geçdi. Şo ýerde spesdaklatçyk türkmen wekillerine gönlün suwtnamalar bilen soraw berip, ýa-ni şolaryň jogap berdi bolup, şu ýene bir ýerek alady da bütün dünýäň öňünde öýleriniň hiç hili imajlarına yüzü yoktu tuğul ettiler. Indi men size soru vereyim. Kim Türkmenistan masal ediyor? Biz mi şu zatları beyan ediyen ya şu zatları ediyen adamlar Vefa Hacıýew, Serdar Berdimuhammedow, Gurbanly Berdimuhammedow ve şu adamlar öldüren ýa-ni çinovnikler ve Gurbanly Berdimuhammedowyň garnaşlary. Aýdym şonu. Nurcan apa çıkýanyz gelýäňiz internetten kesilýän. Ine hormatly watandaşlar, men size görkezýän ine şu ýürüýte sayt bar. Ine onuň saýty. Ženewada onuň saýty Komitet против Petki ýürüýte komitet töredilýär. Şu komitetde правозащитниклер, döwletiň wekilleri oturup öz aralarynda ýa-ni şu bikançylyga garşy görüşmek üçin ýa-ni komitet töredilýär. Şu komitetde şu meseleler fizilik geçirýär-de jik analiz edip şondan netije çıkarılıyor ve onun dakladı emene verýär. Türkmenistan boýunça daklady. O kart nesip bolsa gelecekde. Şo ýerde ýazylan şu hatda. Türkmenistan hökümeti bir tan suwtnama berilmedi. Şu adamlar öldürüldü dip aýdarlar şo ýerde. Ene şu zatlary ýa-ni bir edem dok şu zatlary Türkmenistan'ın polis bölümünün işgärleri, Türkmenistan'ın emheme işgärleri, Türkmenistan'ın hökümeti Vefa Hacıýew ýalyklar edýär. Ine egerde şu ýerde ýa-ni ýürüýte grafik bar. Haýsy günne, haýsy döwlet jogap bermeli, görüler ine onuň ýürüýte srok pistolny dokumentasiýa gosporskim üçin, ýani döwletlere pretenziýa berilýär. Yani şu kanunu bozuldu deyip aydılıyor. Şunun möhredi var. Şu möhredi çelli hökman şu daklatlarını, şu materyali boyunca jogapkärçiligini görkezmeli. Näme edildi hakikat görkezmeli deyip ine grafikler var. Görüler var. Türkmenistan niye de haça haýsy datada jogap bermeli. Şoň üçin men size aýdýan, näme materialınız bolsa bizim bilen habarlaşyp bilersiniz. Telegramda men adresim bar. Ine men çykyş edemde lütfen ýürüýte görünýändir şu ýerde şu nimeni aýsam. Ine men telefonlarym bar, WhatsApp'da
Telegramda yine Telegram adresime habarlaşyp bilersiňiz. Biz elimizden geleni kömek ederiz. Sizin haklarını goramagyna kömek ederiz. Türkmenistanyň habarlaşyp bilersiňiz tapamyz ýok bile. Habarlaşýarlar, bir topar adam habarlaşýar. Siz hem habarlaşyp bilersiňiz. Gelin indiki materialy terdelin. Hormatly vatandaşlar, men size görkezeyim. Yine şu kemçilikler baka, adamlar öldürülýär, adamlar şu ýagdaýa giýýär. Näme işliýär? Ferdan berdim hali. Türkmenistanda şu kunna, ya soňky video şu. Näme işliýär? Salam meni hormatly adamlar. Garaşlar hemişelik bir taraf Türkmenistan döwletimizdäki täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şonu hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Atahan Leýewiň hem welaýetleriniň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahaty geçirdi. Onu ýurdumyzyň oba hojalyk toplumyna hem welaýetlerine alyp barýan işler bilen baglanşykly meselelere gararly. Hormatly prezidentimiz sany ulgam arkaly Ine hemişelik ýa-ni Serdar Berdimuhammedow Ragapov, Arbakov bolup işleýän kabinet ministrine ine 3 tane kompüter var. Bu tarafta da 3 tane kompüter monitorly. Oturun yerine yığınak geçirýär. Şu kompüterli 50 görmediğin adam prezident bolup tam texnologiýanyň üstünden ýa-ni ýürüýte kabinet ministri geçirýär. Beýliklerim kabinet ministri ta ünsüren tam texnologiýanyň üstünden Meselen iş matalatynyň gün tertibine ruçka bilen depterçi ýazýar. Tam texnologiýa. Eline tablet bolmaly, iPad bolmaly, iPad den yazmaly. Yok onu etmeliler de onu aklı gerek, onu programalar düşünmeli, onu yani operasyon sistemi bilen işlep bilmeli. Yok bu yani şu yani fan teknolojilerden ýygnaklar geçer. Ünsürüm. Şunu geçirýän ýygnaklaryň eger alyp görseň 2,5 ýylda hiç ýyl netije ýok. Bizim aýdan problemlerimiz biz aýdyp geçýär. Şol problemler düzelýär, ýuwaş-ýuwaşdan. Şunu aýdyp geçýän zatlar hiç zat düzelenok. O hojalyk buğday ýygylanok gaçýar. Yani yığılyan paxtan möçür gaçýar, yığılyan buğday gaçýar, möçür gaçýar. O hojalyk ýykylyp başlaýar. Her ýyldan ýyla yani o hojalyk derejesi gaçýar, statistika gaçýar, hemme zat gaçýar. Türkmenistan katastrofada, pul ýok. Şo näil aýlyk berjegini bilen oklar. Ýene de makinasiýa edip, falşiwi operasiýa edip, bankdan 3,5 dolar alıp, onu gara badada çıkarıp, 6 gedek şol manat Türkmenistan'a gelir manat işlep 6 gedek pribil etdi deyip, onu yine Merkez Bank'a alıp, bütün dünyanı alýarlar. Şun için Sovet Soýuzyna basýardylar. Bunun bolsa şunu ofitsialny ulanýarlar, şu metodikany Türkmenistanyň ykdysadyny tuğlamak üçin falşiwi yani metodikany, yani kriminal edip Türkmenistan'ın ekonomik fakirliği. Kelleğine getirilecek lazım mı? Eyyam Merkez Bank'ın başlığını basmalı. Şolları sapravada diyen emkımeşklarını basmalı tutup şol pulları yeni kabul eden kasira çel basmalı. Bu makinatsa değil. 3,5'dan yani dolar alya, Amerikan dolar alya, 100 milyon, 150 milyon alya, eltiya garabağlara, adamlara yani paylak gidiyor, emkımeşkların kontrolünü saklıyor, valüçüklara 50 santim yani 50 tenge yani köp koyman 50 tengeden sizin nemeniz kurşul 50 tenge koyyanız sizin 50 tenge sizin kalanını getirin deyip şuraya yığına diye belli bir saatli gelip yığınap yürüyüte maşina koyup ünsürün pullaşan maşina koyup şunu ofitsialny şu neofitsialny zady kriminal zady ofitsialny edip Türkmenistan ekonomik ykdysadyny taklýar. Kriminal operasiýasy ofitsialny edip ýa-ni gara baglarda pullar çalyşyp Türkmenistanyň ekonomikasyny saklap gelýär. Şo ýerde çalyşan pullar Türkmenistanyň içinde aýlanyp alty etse galdy. Ine statistikany görköz bütün dünýäni allap hakykatdan bolsa şu pulu alıp alty etse bahasyny çalyşyp derrew 10 minutda 20 minutda alty etse meşhuryny aldyryp ýa-ni ýyny goýup ekonomikany aýdýar. Şeydip bulur adamlara aýlyk berýär. Bolmasa ondan berýärler. Ine Türkmenistanyň ykdysady ýeti şeýle aýlanýar. Kreditin diýen sistema ýok. Pul aýlaşy ýok.
kriminalın üstünde kriminal. Kriminal adamlar Kur'an Serdar Berdimuhamedov kriminal hökümetini döredip, kriminal operasiya edip, kriminal ekonomikany saklap, kriminal ýagdaýda kezzaplyk edip, bizim TV waýlyklaryndan gelýän pullar kriminal edip, ulanyp, aýlap, ogurlap, kriminal hökümet döretdiler. Ine. Men şoň üçin ýa-ni döwlet ýok. Biz Türkmenistany guramda bolan tek. 3-nji respublika hakyky Türkmen respublikasyny urmaly, Türkmen halkynyň respublikasyny. Türkmen maşy öz respublikasyny urdy, Türkmen baş respublikasyny. Ikinji kezzap oň respublikasyny alyp çalyşyp, ikinji respublika urdy. Gurban Berdimuhamedistan respublikasyny urdy. Indi biz şu zatlary durup hakyky Türkmenistan respublikasyny urmaly, Türkmenistan döwletini urmaly. 3-nji konstitusiýany, ýani 3-nji respublika urmaly. Men şoň üçin çağırýan sizi. Şonu urmak üçin hem şol iki san kezzap tutup etmesek, bizim başka ýolumuz ýok. Şoň üçin Gurbanlyk bayrama ýadyňyzdan çykarmaň, biz galmaly, biz meçitler düşmeli, her 5-nji gün meçitlere barıp başlamaly we meçitlere düşmeli. Şol pursatdan peýdalanyp men size ýene bir anons etjek bolýan. Şu wagtda saat 20:00-da Paris wagty bilen biz Zoom protest eder. Türkiýede Türkmenistanda oturan siyasi ve ýöneköy oturan bikanun ýa-da oturan adamlaryň haklaryny gorap, şoly gollap ben Zoom protest eder. Şu wagtda saat 20:00-da. Men hemme adamlary öldürýän. Aktivist, partiýa, правозащитник, Türkmen beýleki, eýleki hemme şu Türkmen građany bolsaň, şu meraka gatnaşyň. Bizim bilen habarlaşyň, biz sylky berip Zoom protest gatnaşyp öz pozisiýanyňyzy görkezin. Şu ýagdaýda biz görkezmesek, başga ýagdaýda görkezmemiz uly bir täsir bolmak. Hormatly watandaşlar, ýygyny dowam edeli. Men ýene atçylyk ýanky dünýäsini görkezin. Gurban we Serdar Berdimuhamedow. Bunu biz gördük. Ine şunam biz görmedik, şunam görkezin. Ümitberim. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň bilen serket bar. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň bilen serket barşy. Türkmen bedewiniň milli bayramçylygy münasibetli şu görýän ajaýyp watanşaty bedewi Harukuk Hojaň adyndan toy howat hökümine kabul etmeňiz uly hormat bilen haýyş edýärin. Atarkasy gutly bolsun, hormatly bilen serket başymyz. Ümitberim. Näil bedewler gurulýar? Atlara, pişiklere, eşeklere, köşkler gurulýar. Türkmeniň ýol ýok. Etraplarynda velayetler ýol ýok. Men o jaýlaryna gurulnam. Gurgullar daşurtdy işläp öýlerini jagurýar. Şu günü Türkmenistanda işläp aýly alyp, jaý bolmaga aňyrda dursun. Maşgalany ikläp bolmak, maşinat bolmak, jaý bolmak, hiç tadyk bolmak. Ipoteka kreditalaýdan ömrüň ötünçe tölemem ýetişmeýär. Şu ýa Türkmenistan gurdular ýöne, piçiklere, atlara, güjüklere, eşeklere, köşklere ma gurulýar. Bizim pullarymyzyň ogurlar ataly ogul piçiklere, eşeklere, ýa atlara, köşklere gurulýar. Men gurma diýjekkä. Gurmaly ýöne birinji bilen adamlaryň üstürmeli. Sen şu adamlaryň baýlyklaryny ogurlaýan. Şoları üntüp, ondan atlarına, piçiklerine, eşeklerine köşkler vurdu. Yok, her velayette köşkler vurdu. Her velayette yollar vurdu mu? Yok. Velayet arasında, velayet payitahtının, velayet beylik, velayet payitahtının arasında yol vurdu. 33 yıldan. Aşgabat Daşılı yoluna serdin. Neye çağdam ölüye? Her yer. Hani statistika? Alıp var yanam yok onu. Üntünmeren okma. Men etraplaryň içindäki oğlum, ýa daýhan birleşiginiň içindäki ýollara gurulnam edim. Ýene şunu ýaly atçylar, kezzaplar Türkmenistanyň başyna gelseler, Türkmenistanyň öňünden gelýän atlaryny öwürler, piçiklerini öwürler, itlerini öwürler ýöne adamlaryny öwürlerler. Ine hormatly watandaşlar, şu ýaly material atçylar boýunça haçanda döwlet başly kezzap bolsa, kezzapdan bolan ikinji adam ogly, olan bir kezzap bolsa,
Onda şuraya atları, piçikleri, eşekleri, yani şolara şekilleri vururlar, şolara öýleri vururlar, köşkler vururlar, ipadoglar, bedewler vururlar. Ýöne bizim üstünmekler. Haçanla biz öz prezidentini saylasak, onda şu prezident bize hizmet eder. Şoň üçin biz şular saylamadyk, şular terk etmeli, gaty gysgalyada tutup etmeli, hemme diýen biýkançylyklaryny subut etdirmeli ve täze Türkmenistan bolmaly we täze prezidentimiz, täze mejlisimiz, täze suwutlarynyň ýolbaşçylaryny saylamaly. Egerde bir döwlet boljak bolsak, egerde bir türkmen milleti boljak bolsak, biz bütün dünýä milletlerinin arasynda öz ornumuzy almaly. Gelin men size bir reklam pauza edeýin. Bir material göküreýin. Lede dalyň, seredin. Gurulňyz açylar we şol pursatdan peýdalanyp bir pauza edersiz. Кинокомпания Warner Bros. Представляет фильм производства Марка Лестера, Мартина Каана, режиссера Марка Лестера. Дольф Лундгрен, Брэндон Ли. В фильме «Разборка в маленьком Токио». Также в ролях Хироюки Тагава, О, явился. Нехороший человек. Какая отвратительная рожа. Пусть думают, что мы спортсмены. Чем быть, если быть кем? То тогда чему быть кем? Это философия уважаемого Шавката Миромоновича Мирзоева. Слушай,
В 94-м меня расстреляли на восточной границе. Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца. И люди мне поверили. Майнинг. Это криптовалюта вара, да? Зачем мы здесь? Предчувствие у меня плохое. Атмосфера здесь гнетущая. Двери толстые. Зачем мы здесь? Тише, мы в больнице. В больнице? А зачем в больнице? Я не болею. Ну что вы за люди такие? Как вам не стыдно? Вам по 40 лет, большая половина жизни уже прожита. Что у вас позади? Что в настоящем? Что впереди? Мрак, грязь, страх и ничего человеческого. Опнитесь. Опомнитесь, пока не поздно. Вот вам мой совет. Не играть, не пить, не воровать без меня. Жаргон и клички отставить. Обращаться друг к другу только по именам, даже тогда, когда мы одни. Быть кем? Hormatly vatandaşlar, ine sizin bilşiňiz ýaly, Gurban Berdimuhammedow ýa-ni ýakyna bir kunlukda Gazakstana, Kyrgyzstana, Özbekistana barıp gitdi. Muň esasy barmak maksady näme? Şöyle barıp, ine men ölýän, meni öldürjek bolýarlar. Men ogluma, men öläsem kömek edin. Teröristler, ýani halk teröristler bulup turup men oğlum ayrıcak bolsalar, sizin şertnamalaryňyz var, kömek edin, gayrat edin diýip ýa-ni indi Putin'in ýanyna barmak, Putin diýär özüne kömek edin. Şonuň aratyna girip şoladan haýyş etdi. Pikir etmeň, o barıp ýa-ni Özbekistana barıp Türkmen özbek granisasynyň araçagyny ýaşan adamyň vizasy girer ýaly edip, ýa-ni şola kömek eder ýaly. Ya da Kırgızstan'a varıp şöyle Türkmen vatandaşımıza kömek eder ýaly. Ya da Kazakstan'a varıp şöyle yani iki döwletiň arasyndan ara gatnaşygy dogurlar ýaly ýok. Şoň üçin baranyk. Ol Kazakstan'a barıp pul diledi. Kazakstan'a barıp buğdoy diledi. Muhtuna soň pulunu bereni täp bankrot Türkmenistan pul ýok. Bar ýerde bergit bar Gurban Berdimuhammedow. Ýagny Türkmen döwletiň, Gurban döwletiň ýa-ni Türkmenistanyň hem ýerde bergit bar. Indi şo ýerden barıp elini uzatyp ýa-ni kar dilýär we oğlunu gormany bar ýa. Bir günem öz işiniň bir günem Gurban Berdimuhammedow biziň halkymyz üçin wagt betip görenok, halkymyz üçin işläp görenok. Serdar Berdimuhammedow öz iştiş günüň bir günem halk üçin işläp görenok. Diňe dogry anlaşylan gormak, ogrulamak. Ine Türkmen döwleti, ikinji respublika Gurbanulistan Respublikasy, Türkmenistan döwleti. Hormatly vatandaşlar, men ýene bir gerek şu Gurbanyň aýdanda atlaryny görkedeýin. Şunu düşdük bolun. Näçe adamlardan soradym. Menim 3 tane diplomum var, düşemok şuna. Mümkin siz düşertiňiz. Ýazın kommentarda şu adam näme diýär? Ulum ýarakan öňünde, bir tane prezidentiň öňünde. Bir zatlar aýdýar, onam o prezidenta çalyp goýberýär. Düşünmän. Ünitürdi. Diňeň şunu. Кем быть, если быть кем? То тогда чему быть кем? Eşitdiňizmi? Onam o kabaý diýär o. Oňa şum keldi ýerinem ýerini dämi? Özüň aýdym. Kim być? Быть кем? И чем быть кем? Düş. Yallah canım. Ine şunu ýaly, bir idiot, aklydan tirýekden, bir kezza, Türkmen halkynyň opozisiýadan uturup, öz oğluny getirip, kezza oğluny getirip, usilýeni edip, Türkmen döwletini bikanun ýerden saklap geldi. O öz oğlu şunça da ýok. Baran ýerine de öz oğluny maskara edýär. Şoň ýerine gidip, oňuny gülüşmäň, meni gülüşüň, men prezident bolasam men çödýän diýip, ýagny kriminal döwletiň badygyny,
döwletde hiç ýyly buluş saklaryň ýoklugyny tuğ etmedi. Kim Türkmenistan makar ediyor? Biz mi? Ya şu ýaly akly giden bir idiot mi? Yazın komentariyada kyn görmän. Men indiki videoňy koýaň size, hormatly watandaşlar. Ünsöpkerdiň şuňa ine täze tehnologiýalar emeli geldi. Bütün dünyada men şuradan ağdak geçen ne Теперь, mallar даже если bak ya. захотите, вы не сможете стать пастухом. Благодаря системе виртуальных заборов, разработанной норвежским... Şunu virtual zabor diýerler. Yani görünmeyen hayat. Yani şu hayatın içinden mallar çıkan o. Şunun çıktığı şöyle toğur ya da iyiden aydı. İnni yani malları teretmek gerek. Yani Norvegia'da şu teknoloji ulanıp başlanıyor. Şu teknoloji men arzu ediyen Türkmenistan kurulmada, 3. Türkmenistan devletinin kurulmada, Respublikası oraya teknolojileri biz köp ulanıp yani pikir ediyen. Норвежскими инженерами вы можете пасти животных, не выходя из дома. Эти GPS-ошейники работают... Bu oyunda GPS aşenik ve öğünün çıkılan malın bak bolýar. Yine şu internetin ediyen iş şu. на солнечной энергии и подключаются к вашему телефону. Yani günün enerjisini işle yine şuraya sen yani şuna perimetre belirleyen şundan çıkmaya mal. Şu perimetreyi ütkötüp bilýän. Oturun yerinde. Вы можете рисовать виртуальные границы для своих животных, как в видеоигре. Если животные приблизятся к установленным границам, они получат звуковые сигналы и легкие электрические импульсы. Şuraya perimetre çylýan. Şoň içinden mal çıkan ýerde şoňa kiçik elektrik yani toklar bolýardy. Yani ses signalı gelýär, ýyna gaýtmaly bolýar mal. Чтобы завершить выпас и вернуть животных на ферму, достаточно проложить маршрут. Yani şu malları öýüňe elçek bolsaňam, Теперь даже elçek bolsaňam yani marşrutyny kesitleýän özü ýa, özü ýerler yani virtualny yani hayat kiçilik şu tarafa gidýär, maly itelýär özü agza salýar. Yine şuraya teknolojiler gidip dur dünyada. Biz şuradan galmalylar, biz dünýäni ýetip ozjak bolsak, Türkmenistan ösjek bolsa, ol san teknologiýalar üstü bilen ýygnak geçirip, yani depter bilen, ruçka bilen depterjige ýazmalylar, hakykatan teknologiýa biz geçmeli. Indiki videoňy koýaň, hormatly watandaşlar. Şu videoňy ünsürip serdim. Ine Türkmen halkynyň kimdigini görürsiniz. Türkmenleri boynurtursudan nerdir? Ne aksat temir, ne çintiz han, ne diskenterdir. Nasıl çağır korktum bu basın? Ne bir nedey? Bir de Türkmenleri himayet edene kakmat etkendir. Şahayını buradadır. Atımın önüne özü gerçekten çıkarmasın. Attım dışında. Benim kendine attım çıkarmasın. Vatandaşlar, men size ýatlatjak bolýan dadym. Biz şu ýaly Türkmen halkynyň wekilleri, şu ýaly biziň halkymyz bolan, biz şu ýaly adamyň ganyny biziň damalarymyza akdyr. Şoň üçin hiç şartdan gorkmalylar. Jellada jellat diýmeli, zalyma zalim diýmeli, zulmy durulmaly. Türkmen halky bütün dünýäde adalat halk diýip tanalýar. Biz adalatda gorap özümizde bilmedek, biz beýlek döwletleriň ýanyna gurilmezler şu wagtda. Ünsöpserden indiki video, men indiki videolar görkezmeýän wagtym boldy, bir aýtjakladym. Häzir TikTok'da da efir gidip dur. Men soň TikTok barýam. TikTok'daky berilen soragy jogap beren ýöne birnäçe soragy bar. Şöyle bir ýerde TikTok'da Aşgabatda 10 adam aldylar, gözüne atdylar, Wahhabit diýip 5 ýyldan 25 ýyla çenli ýa-ni jenaýat iş gozajak bolýarlar. Şoň üçin ine şu Türkmenistanda zalimler zulm edýärler. Ýöne onu afişirwit eden oklar. Asuda asman diýip gezip ýörse bolýan, şoň aşagyna ul zalim gidip dur, ul zulmçylyk gidip dur.
Biz prosta bilemiz okşun. Men şondan size aýdýan. Diňe 100 adamdan, 200 adamdan, 1000 adamdan 1-2 sana adam YouTube'a çykarýar ýa-da uly ýa-ki halkyň öňüne çykarýar ýa-ki gülälik gelinje ýaly. Öz gyzy ine şeýle boldy, hakykaty gözläp barmadyk gapyka almady ine şonu çykaryp başlady. Şu ýaly adamlar köpelmeli, şu ýaly biz çykyp haklarymyzy goramasak, içinde bir kançylyk bizi basyp alýar. Basyp aldy diýen bolýar. Şoň üçin men öňe çykyp bilemok, men beýlemek gözlem varianty. Birinji liniýada görüşmeden, ikinji liniýada görüşüň oň tapagy ýok, ýöne görüşmeli. Diňe şol gurbanlyğa garşy däl, ýertil men bolýan, sen ol beýlek bolsun prezident, hökman haklaryny görüşmeli. Biz şu haklary görüşmäni dogulundan ölünçak saklap gelmeli. Onu bizim döwletimiz adalatly, arasda adam üçin hyzmat edýän hökümetimiz bolar, döwletimiz bolar, şeýle ýaşamaly. Hormatly watandaşlar, men bir aýtjaklaryma efiriň soňunda ýene bir gaýtalýan Alisher Sahatow bilen Abdulla Urgusow tutully düýün daňda gidip alyp gitdiler. Biz şolary sizden goýuly garaşýar, şolary kömek garaşýar, maddi kömek garaşýar. Şol videoň aşagyndan men kommentarda ýazar. Alisher Sahatowyň aýalynyň tele we dolar ibanlaryny şoýa maddi kömek gerek. Biz $5.000 ýygnamaly, eýen $1.000 ýygnaly. Biz şu ýaly aktivistlara, şu ýaly gahryman olanlara hakyky kömek etmeli. Ýene şu hakyky gahryman. Öz jan ömrüni öňe goýup görüşýän, siziň haklaryňyz üçin, öz haklaryny üçin görüşýän adam. Tutup alyp gidenne de Abdulla mesaj goýýar. Maňa näme bolsa şo bolsun, ýöne görüşdirmeli diýip mesaj goýýar. Görýärmi gahryman? Hani Ferdar gahryman arkadaşymyz şu ýaly hereket edip gördümi? Onanyň halkdan gorkup ýören adam. Ne halkyň içinde bir topar gahrymanlar bar. Abdulla ýaly, Alisher ýaly. Şoň üçin men hemme aktivistlere aýdýan. Birek bilen uruşup, sögüşüp, bir gylçyltyk gözläp, zat edip Allah murat ýaly gedip ýöremäň, oňa wagt ýitirmeli. Bizim hemmämiziň birinji etmeli işimiz şu rejim durulmaly, atly oğluny tutsak edip türmäge atmaly. Birinji etap. Şu etapda prezidentim ýok, prezidentlik taýlawym ýok. Şu etapda mejlisiň başlygany taýlanok, şu etapda deputatlaryň taýlanok, şu etapda taýlaw ýok. Şu etapda diňe görüş. Şonu edeliň içine girer, egerde içinde taýlaw geçip ýene diktator taýlanta. Biz daşynyň içine diktatorlyk 33 ýyllap gelen diktator ýykyp bilýän bolsak, içinde oturmam şu täzeden diktator ýykylar. Şoň üçin oňa kelleňe barma. Birinji etap hemme güýçler jemläp, emosiýany gyraýyp, ýa-ki beýleki adam gowuran ok, halan ok, türkmen şu güläp bilen ok, neme däl, eýle däl, beýle däl çyltyk gözläp ýöremäň. Birleşmek geregi ýok. Agly görüşmek geregi bar. Hem aktivistler aýdan, ine Abdulla, Alisher tutulurlar. Häzir hemmämiz birleşmeli. Hemme şu özüni aktivist diýip halk üçin hereket edýän, minnip gürlen adam bolsa häzir birleşip şonu gollamaly. Gollamaň milyon usuly bar. Isteni usulyny taýlan. Ekrana çykyn, ekran çykman görüşüň tapagy ýok. Hata. Biz alyp çykmaly. Farhat Meymankuliyev'de da biz şeydi haýyş etdik. Hem aktivistlerden. Gynan tamam ýek özüne aldyk. Farhat üçin görüşmeli. Şoň üçin ine şu oglonlarda biz hemmesini çağırýar, güýçler birleşdirelim. Birine şu çıkarıp gür köleri rejime innikler bitmeli ýaly. Farhatda da men haýyş etdim. Üýüşüp men çağıranda gür köleriň şunu gora innikler bitmeli ýaly. Giderler innikler. Ýok, söwdüler, adetler. Ine Abdullah'dan Alişer'den. Şularını tıptırsak beýikler alarlar. Ondan Türkiýeden soň Ýewropa geçerler. Ýewropadan Amerika geçerler. Bular durmaz. Biz dursak bular gelýär. Ýöne biz hereket etsek bular iýin aýýar. Görüşüň şerti şeýle. Şoň üçin birinji etap görüş şu zalyma garşy şu ataly oğluny tutsak etmeli. Türkmenistanda teýatral geçirmeli. Ine birinji etap tutsak edip Türkmenistana biz giýmeli.
ikinci etap köçe aylanyp kanunlary bozman, konkurent bolup näçe prezidentliga, mejlise, deputatlara konkurent köp bolsa, şonça biz doğru saylap prezidentimizi, mejlisin başlygyny, mejlisin vekillerini, beýleki saýlardaky wezipeleri biz bir saylap. Her wagtam şeýle bolmaly. Her 5 ýyldan prezident çalşypdy. Beýleki ösen döwletlerdäki ýaly. Ol ikinji etap. Şoň üçin birinji etapda prezident üçin görüşýär, oň üçin görüşýär, o zatlar aýrym. Birinji etap adatlyga çykmaly. İkinji etap açyk saýlaw geçirme. Ine şo ýerde toruq etdiler. Häzirçe o toruq bolmaly. Şo berýän toruq adama provokasiýa etdi bolýar. Düşünmeýär, näme edýänini, näme etmeliligini düşünmeýän adam bolýar. Şoň üçin hemen da haýyş edýän şu kunna biz Alşer bilen Abdullah daşyna gora bolup turup görüşmeli ve şu wagtda rejim aşam görüşmeli. Biz durmalylar. Biz durdugy bizim üstümize şoýarlar. Görüşü Türkmenistan içinde etmeli. Hem daşyny etmeli, ýöne esasyny içinde etmeli. Hormatly vatandaşlar, şunu men ýa-ni efir mutarýan, köp sag bolun, bizi dinläp bolýanyňyza, bizi tanqid edýäňize, bize maslahat berýäňize, bizim bilen şu görüş alyp barýanyňyza köp sag bolsun, inlik gepleşikler çeldi. Hoş sag bolun. Alşer Sahatyň aýalynyň tele we dolar IBAN nomerini men şu videoň aşagyna goýarym. Maddi kömek gerek, ine şol pullar günden adwokatlara gider. Tin görmän eliňizden gelenini kömek edin. Biz grajan aktivistlerimiz goramaly. Diňe Alşer bilen Abdullahny hemmeler goramaly. Şoň üçin biz şol gorasak olur bizi gorýar. Giýjegimiz bizi gorýar, biz käwak şol goramaly. Bizim. Şonu unutmaly. İnlik gepleşikler çeldi. Hoş sağ olun.